Salam ekran dogonlar. Giçer şey edilirler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Aw, üçüncü diktatorlygymyzam halkara reklamalar bilen bile gelýär. Aw, Watan Satan habarlar programasynyň sepini berdiler. Şolary ýaly bir seredip gördüm diýip. Mene seredi bilenmi? Seredip bilmeýändiň sebäbi bir men özüm Türkiýanyň Döwletleri Radio Guramasynda işlemde men telewideniyede işläp başladym. Radio diýilýän zada men soň eşitdim. Esasy men urum telewideniyä. Şoň üçin şol Watan Satan habarlar programmasyny alyp barýandan sesi, habar okuyuşy, şo taýdaky montajlar, umumyň şo taýdaky ýalan propaganda adamyň ýüregini ulaýar. Bir göz boyawan bilen oklar şular bara. Şular ýalyna alaja deýin. Ellerinden şonça milliardlap pul we mümkinçilik we şol öz ýalan propagandalaryna sanalyny edip bilen okşalar. Men şoňa düşünüp bilenmem. Şul adamlar. Onuň saýlaw berildi diýe, saýlaw geçirildi diýe ol bir kanun. O näme üçin bir kanun? Olary ýeken bölüm setir madda şu gün men aýdyp berjek. Näme üçin şol bir kanun? We şu günden başlap şol haýsy konstitusiýanyň haýsy maddalaryna görä, saýlaw kodeksiniň haýsy maddalaryna görä bir kanun şolary her gün paýlaşar. İrmän ýadaman her gün paýlaşar. Ýöne häzir ilki bilen tomoşaçylarymyza bir salam diýelim. Soňam bugün şu ýalan saýlawlary, umumyň şu ýalan saýlaw bilen balanşykly propagandalary öýgiderli ýagdaýda öýdarlap duran şoň bilen gyzyklanyp şu Türkmenistanyň içinde şol ýalan saýlaw bilen balanşykly maglumatlary dünýä köpçüligine ýetirip oturan bir habarçymyz bar. Rozubay şeýlede tejribeli garajdan aktivistimiz. Rozubay bugün biziň mehmanymyz. Rozubay hoş geldin. Hoş gördük Döwlet. Rozubaýyň bugün garaşlaryny dikkatiňize ýetireriz. Esasy söhbetdeşlige zada geçmeden ogul. Ine şeýle bir zat bar. Men Rozubaýdan sorajak bolýan. Şol Watan Satan habarlar programmasynyň başyna seretdim, galan ýerlerinden çalt geçirdim de. Onuň bir 40 minut ýaly bolupdyr YouTube'a goýulanda. Şo taýda indi bolýar, ýurdun içindäki metbuat bu haramdaň Serdar Süpük oğluny reklam edýär. Bolýar, ol indi düşünüp bolon başga çäresi ýok. Ýöne şo taýda meselem bulan hojoýyny bolan Orslon Tas adly habar gullugynyň bir habarçysy orsça soran bolýar. O soraglaryň sorag däl. Ýöne hemme zat öňünden taýýarlanyp goýulan bolmaly. Onuň ol orsuň nemesine gelen bolýar. Köneje maşynyna atasyna sowga edilen maşynyna gelen bolýar, zat eden bolýar. Bir wara gülkünç absurd da. Bulan edýän zatlar absurd. Bir reklamadan başy çykýan, şu zatlary edibilýän adamlary bir hakyny tutup zat edip etdirip bilen gokmy? Bu diktatorlygam nalaja edin, iş bilen ok, iş başaran ok. Myň garşysyna şoň bilen garşydaş ýa bäsdeş bolup çykjak bolýanlaram diktatorlyk näle absurd bolsa olaram biri-birinden absurd. Absurdlukda ýarışýarlar, bäsleşýärler. Men hayran bolarym bara. Onuň uşo Watan Satan habarlar programmasyny diňe haramdaň onuň şoň ogly Serdar Berdimuhammedowyň Dalaşgärler hökümine reklam edilýär. Hani beýle adamlar bolýar.
hemme kişi bilýär, düşünýär, hemme zadyňyz öňünden howul haraşy zatlary edýäniňizi hemme zadyňyz düşünýär. Düşnükli hemme zat. Ýöne göz görtelede beýtmäň-de bara. Göz görtelede bara bir orram orta meýdan etmäň-de beýt. Meýdan etdiňiz bara. Tümmökle. Ondan ol daşary urtly habarçylar, samsyklar, o berýän soraglar zatlary. O Türkiýe Döwletler Radio Guramasyndaky işleýän habarçy Zenanyň berýän soragy. İnglisçe beren bolýa, olam inni ingliz dilini gowy bilýändigini reklam etmek üçin inglizçe jogap beren bolýa. Serdar Süpük başyndan bäri aýtyp gelýär. Haramzadadan ýagşylada ýasap bolanok. Türkçe gowy söz var. Türkmen diline de meňdeşdirler var. Klavuzy karga olanın burnu poktan kalkmaz. Yol görkezjim. Mollan garga bolsa burnun hiç wagt poktan aýrylmaz diýe. Edil şolar ýalyk. Inni şu taýda täzin bir statistika var. Rozway. Inni şu zatlary sen ýydarlaýan, şoň üçin sorajak bolýan. Hasaba alınan saýlawçy. Hasaba alınan saýlawçy. Bu resmi nemen diktatorlygyň hasaby. Diktatorlygyň statistikasy. 3 milyon 435 min 960 saýlawçy. Şu saýlawçylaryň 97 bitin 112 göterimi gatnaşypdyr saýlawa. Ýagny bulan öz diktaturan öz statistikasyna görä Türkmenistanyna edil häzir Türkmenistanyna ýaşaýanlarla umuman Türkmenistana girip çykýan adamlar bilen bile umumy 2 milyon 700 min töweregünde adam bar. Muň içinde daşary urtlanma, öz watandaşyma umuman Türkmenistana girip çykýan adamlar bilen bile hatawanlanna 2,5 milyona azajyk geçýär Türkmenistanyňky adam hereketi. Diýmek, onda 2 milyon 700 min diýsek, o taýdan 300 min, bir 700 ýene bir 700 min töweregi daşary urtlardaky onda watandaşlar neme ses beripdir. Ses bermäge gatnaşypdyr diýilen neme bolýar? Şu taýda bir statistika maglumat ortaga çykýar. Watandaşlar bilen salamlaşyp ondan men senden garaşyňy sorajak Rozway bolýarmy? Bolar. Sen internetiň gowdaly edýän bir hili videoň bozulýar. Mende gowy görkezýär senin internet. Sesin hemme zadyň mende gowy. Yo, sen videoň bir hili mende bozup görünýär. Tomoşaçylar näil görebiljekkä? Kelam, salam aleykum mehriban vatandaşlar diýär. Sağ kelam. Garajoglan Türkmen. Assalamu aleykum mehriban illeşler. Salaman matyňyz hemme biziň iki prezidentimiz bar. Inni. Hemmeňizi gutlamak, absurdçylary we mal sürüsini gutlaýan. Wagtlaýynça emma diýär. İki prezidentimiz bar, ona iki prezident. Düşünürýämkä? Düşünmedim men. Şahtyk Nuruýew birinji gezekde 97 göterim ses alan bolsa soňkulary 100den geçmegi de mümkin diýär. Gaty dogruşur. 107% daýyn bolaýmagy mümkindir. Nähip bolsa mundan soňkular häşe 30 ýylyň içinde ay gaýrat ede görýän. Garajoglan Türkmen ýurduň içinde serik, daşynda murik saýlanypdyr. Düşünmedim ay. Dur. Devete. Yurdun içinde serik. Daşında murik. Devete'den söz edýär. Devete'däki Marx. Olarda hayal gurucu da hayal. Murat Kurbanow diýämi? Edil özü şol. O näil saýlandyr?
Ola hazır şu öznämesinde olarym şu Ak Muhammed Velsapar'ın çıkışa da otel. Yine biz internet demesinde ulgamda biz sesi oy biz köp aldık gene biz näme saylandık diye şonu reklam edýärdi. Ýöne hayal gurýarlar da. Bu Türkmen Yo yo halkynyň yo. Yo yo şu yo yo. hayal Doğru edýärler. Doğru edýärler. Olaň öz virtual, olaň öz internet hökümeti, öz internet döwleti bar. Meselem Yok. oýunlar bar internetde. Meselem özüň ýurt gurýan, gala gurýan, goşun döredýän, ondan bağ wakça gurýan, ekýän, orýan, miwäňi ýygnaýan, irimişiň alýan, satýan şolar ýaly oýunlar bar internetde. Yo bar da Bular indi şol bu oýundan türkmen görnüşine diýerler. Näme üçin siz bulan maňa garşy çykýanyz? Haky bar. Bular türkmençe şol oýunlary türkmençe geçirýärler. Türkmençeleşdirýärler şol oýunlary. şu Ýagny oyun özleriniň awal internetdäki döwletleri we internetdäki özleriniň hökümetleri we şoňa da internetden näme taýlaýarlar. Näme? Baş tutan ýa lider zat diýip taýlaýarlar. yo olar Bolly ýalda bolan haky bar, her kim etip bilýär. yo hökümet Her kim etip bilýär, yo. internet hökümet kuran beýleki topar. A bular internet üstünden Yok, olar virtual yani. elektron döwlet kurdy. Olar O- elektron bular- döwlet kurdy. Buların sen Olar- internet devleti bular. İnternet üstünden Yo, devlet kuracak. Rodway, dur. Rodway. Bärde başga bir zat. Beretini dinle. Elektron döwlet diýmek bir döwletiň içindäki döwlet hökümet işlerini elektronik görnüşde yerine ýetirmäge mümkinçilik berýän hyzmat. Bu döwlet däl. Ýöne bular şu hyzmaty düşünmänden şonu döwlet diýip alırlar. Düşünen oklar. Inni bu nerden gelýär? Men bulan para absurdçy diýene nerden gelýär? Teredin bu zat. Türkmenistanyna senetkarlar, daýhanlar näme diýip bir partiýa guruluş, eýlemi? Var o var. Türkiýede näme bar? Häzir garaşmaýan saňa. Türkiýede Profsoýuz bar. Kärdeşler arkalaşygy. Edil şol atda Türkmenistanyňky şol partiýa diýilýäniň adyna Profsoýuz bar. Kärdeşler arkalaşygy bar. Bular Türkiýe'ye gelýär. Türkiýeden kopýalaýar ýa-da şo taýdaky türkiýeli watandaşlardan belki bulugyny goýýar ýa-da şolady goýýar. Aho, partiýa başga. Derler diye mi? Durun te partiýa diýilen zat başga. Kärdeşler arkalaşygy Profsoýuz başga. Bular näme etýär? Ýurduň içindäkiler absurdy bar, haram öldürýär. Ýurduň daşyndakylar hem haram öldürýär. Elektron döwlet diýilýän döwlet işlerini elektronik görnüşde yerine ýetirmäge mümkinçilik berýän hyzmat. Elektron döwlet bolup bilen o. Döwletiň hyzmatyny berip bilýär elektron döwlet. Türkiýede e-devlet diýip bara. Wara. Inni bularam şol meselem tanışlar bar da sagat näser edýär. Onuň telefony ol aňyrdan sagady bu düýüniň hemme zady gurulup goýulan. Ayagarlygyna bir tarapdan sagat jyrlaýar, bir tarapdan bu düýürlük jyrlaýar. Bu näme boluşdy ýa-da? Duşuň barmy? Ýok diýär. Men häzir girip diýär, näme agorodymy, bakçamy suwlamaly diýär. Onuň erklemi ýygyp satmaly, näme etmeli? O näme hillidim? İnternetde diýär. İnternetde şolar ýaly oýunlar bar. Öz ýurduňy näme diýän? Strategik oýunlar bar meselem. Gala gurýan, goşun döredýän, zat edýän. Bular şonu oýna. Inni şonu näme geçirýärler da? Hawa. Oppozisiýany döredip bilmediler, aktivistlik hereketini döredip bilmediler. Näme etsinler görgüller? Şol oýuny türkmenleşdirýärler. Başga bulan elinden gelýän zat ýok. Absurd. Esas tema geçildi. Mundan soň iki absurd bilen görüşmeli diýär. Taýin olun diýär. Ay, eýgertmez, Garajoğlan eýgertmez. Şatlyk Nuruýew inni 2029-njy ýyllaky saýlawda Serdar 109% almaly diýär.
şonu almasa bara, şonu allırmasalar, Serdary şeýle ally diýmeseler bara, barynyň boýnuny döwýär. Şey diýdimi, boýnuny döwýän diýdimi? Boýnuny omurýan diýdim. Şoňur meşhur sözi bara. Hawa garaja olan türkmen, türkmene inglizce soraw berýär. Fars. O taýda hemme zat bilgeşi öňünden gurnalyp goýulan teatr oýnalýar garaja olan. Teatr oýnalýar. Bilgeşiňden. Yo, olam gülkünç edýärler-de. Bir edýän adyňyzy gülkünç etmäň-de, bir maskara bolmaň-da. Aklyňyza ýeten okmy? Serdar Süplük, sen Russiýaň şol siýasatçy ýetişdirýän okuwyny okudyň diýilýär. Okudyň, okamadyň olam belli. Belki okudy diýip goýberdiler. Ondan ýene bir Brüsselleme bir ýerde de bir zat etipsiň. Okudy diýin. Inni okudyň, okamadyň günäň öz boýnuňa. Hiç kelläň işanok, sen daşary ýurt gören adama şul edilýän teatrlaryň, gülkünç teatrlardan näme üçin rol alýar? Şu daşary ýurdu görübem, şu edilýän gülkünç teatrlara. Bu ýallaklyňam çelçek bar, o absurdyňam. Öldürdiňiz ay wallahi bar. Absurdum öldürdiňiz, indi mundan soň nähili bir rekord goýjaňyz? Akyl ýetirip bilemzok bize. Kakasy wezipe gelenden soň bir näçe ýyldan soň beýleki ýani beýleki bir kärleriň eýesi şo kärleriň bir sungat ustady hökmünde özüni görkezip başlan bolsa, bul indi ýem hal wezipe gelmenke ýer şol zatlaryň ýem özünde ustadlygyny bulam görkezip otur, şondan düşünmeli-de. Bütün zada Türkmenistanyň o terederinde umumy gözlemlerinde şolar ýaly. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä, saýlaw kodeksine görä prezident bir şertde wezipeden çekilip bilýär. Olum wezipesini ýerine ýetirip bilmejek ýagdaýda bolanyna, ýa aradan çykanyna, ýa da gaty erwet agyr hassa bolanyna. Bana ruhsat ver, şu taýda mende ön konstitusiýon kitap bar, eger istesem alıp bakıp bilerim men şoňa seredip. Al seret. Men şo taýyny gurrun vermäge dogam edýin. Inni, mehriban doganlar, edi tomaşaçylar, gadyrdan inleşler, seredin. Türkmenistanyň kanun boýunça prezident öz wezipesini ýa aradan çykanyna, prezident aradan çyksa saýlanýar. Ýa da öz işini başaryp bilmejek ýagdaýda bolanyna prezidentlik saýlawy geçirilýär. Bu samsyk akmak haram da näme diýär? Özüni prezidentlikden aýrýar, soňam özüni wagtlaýynça ýerine ýetirjek. O wara, aslında wara ştaýk näme moýmaly, şo video hol nemeleň Braziliýalılar mı näme latinçe gürläp gülýän bir adam bara. Downhouse moýdy şonu. Bir prikol tutup gülýärler. Edil şol gülkün goýulmaly ýer ştaý. Men mara şoňa haýranna. Rozway sen tap häzir men neme kommentariýalar bilen dowam edýin. Garaja olan türkmen men üçin biri ses berendir. Siz saýlawlara gatnaşdyňyzmy? Ýok, gatnaşamok. Biziň üçin berdiler. Diňe sen üçin näl? Men adymdan Rozwaýyň adyndan we beýleki watandaşlaryň adyndan berdiler. Aýwara. Bular ýalan bir maskaraçylyk. Omo bir etýän adyňyzy bir azajyk nemediň-de bara bir kewşirläňe gaýrat ediň. Oğlum omuli. Şatlyk Nuri Serdar üçin berilen sesler. Me diye. Kelam. DVT kanalına Serdar %16 kazandı. Murat Gurvan %49 kazandı. İki prezident bolly. Hem daşarda hem
içinde gutlap bilersiňiz. Ýok, ikinji tapgara alypdyr. Ya ya bularam nämäni ütgetdimi? Bularam düzgün ütgetdimi? 51 almaly. Gazanmak üçin 100den 51 göterme almaly. Ýalňyşmy Rodowa? He? Yüzde Birinji tap birinji tapgyrda gazanmak üçin 49 ýeterlik däl. 51 bolmaly gerek. Dalaşkar sanyna göre. Dalaşkar sany ene meselem häzir şu prezident saýlawynda näçe prosent häzir 9 adam olsa şoňa her adama näçe prosent halk ses beripdir-de. Esas şonu görkezenýokdur. Oňa göre eger 2 adam bolsa %51 bolýar. Dalaşkar sany 2 adam bolsa %51 bolýar. %50 bolanok. %51. Haýsam olsa bir dalaşkar %51 alması gerek. Iki sany bolan ha. 2 sany bolanda o. Be, men muny bilemokdum. Men hemme näçe sany bolsa bolsun, şo dalaşgarlyň biri 50'den 50'ň üstünden almalyp men neme diýdim. Ýöne häzir 2 sany dalaşgar bar da berde. Biri Murik, birim Terik. Awa. Terik 16, Murik 49. İkinci turu, ikinci aylawa garaşýar. Gaýrat edip ikincini nemedin. Menem gatnaşak bar. Menem gatnaşak. Gaýrat edin şoň nemesini ýydarlaýanlar maňa bildirin bu wagtyny. Menem gatnaşak şoň. Ey wejer. Kelam. Menem gutladym Gurbany MVS boldy diye. Wara beýneme gülýäňiz siz. Absurdlygy gülýäs. Şu özlerini gülkünç ýagdaýa düşürýänlere gülýäs. Şunuň şu samsyklygyna gülýäs. Näme diýin? Garazoglan Türkmen Ak Wel Tapar MK'si gutlap efir edip oturýarlar. Täze prezident köni kezzap Allar köse. Wara bey gutlalyň howmuradagyny niýe? Şärik bolurmy? Neme? Şu ýalana, absurd teatrna bizem şärik bolalmy, bizem gatnaşalymy? He? Kim eýsiz diýipdir? Wara bey. Kellen gowladyňmy? Näme boldy? Kelam, içinde yalan saýlaw bolýa, daşynda bolmazmy? Bularam hakly. Şol urup habyryň önümi dä ho. Başka da garaşmalar. Ey Hudaý. Osmanly ýigidi hemme boş görürüm. Absurdyň bar ýerine başka näme bolsun? Boş görürüm edip geleniňiz üçin boş adamlar şeýdip öňe çykýar. Boş adamlar şeýdip özüni virtualam bolsa, yalanjykdan özüni men prezident bolum diýe. Kada ýok, kanun ýok, ar ýok, namus ýok. Edep ýok, terbiýe ýok. Hawa şol edilýän zatlar tasdikleýän da Osmanly ýigidi şeýlemi? Onuň Osmanly ýigidi diýip sen ýazýan bolan, sen eger Türkmenistany bolsaň, sen Osmanlyna dakylyň ýok. Osman imperiýasynyň sergetleri bize girenok, bize degişde. Guronlar Türkmen, guronlar başta. Ýöne soň ejir çekenler hem Türkmen. Taryh gowça oku, taryhy öwren. Bilýän, o seriallara seredip, gaza gelip, eline oýunjak kılıç alıp, görgüli telewizor döwýänler, telewizore çarşak, telewizore nemedin ýanlar bara, serial görüp oturka, duýgularyny nemi saklap bilmän, emosiýalaryny saklap bilmän telewizore hüjüm edýänler bar. Serial görüp oturka. Şolar ýalyky bolmasyn seňem bu edýänler. Hemme boş görüňler, hawa.
Onda sen şol dolu urun edilýän, absurt bilen doldurulýan yerlere gidip bilýän. Uğratdım seni. Karacaoğlan Türkmen elektron prezidenti elektron döwlete goýmaly. Düzeler. İnterneti düzeltin şular. Şular ýaly elektron, virtual nemeler gowgurýarlar, gaýrat edip şunu düzeltinler. Watandaş kompatriot diýär. Salam aleikum watandaşlar. Salam. Meni efire alyň diýär. Olya seni efire alaly. Ine efir. Ine efirin sepi. Gel göreli. Gözel Arazova. Halk Murat Kurbanowy isleýär. Gülmäne gerek ýok. Halk isleýär. Halk isleyen yok şonu. Gözel Muradova. Sen isleyen sen. Halk tanayama o da. Şol hükümetin Halk onu tanıyamı. gelen şol senin isleyen diyen adamın şol Gözel Muradova. Alanı yorgan en aşağında saklay sen isleyen olsan. Halk isleyen yok onu. Halk birinden kutunup bilen yok. İkincisi ne mi halk isleyen deyip halkın boyuna atacak olyan. Karacaoğlan Türkmen gözel MK prezident. Emma nirenki belli del. Nirenki öz internetdäki virtual öz batçasynyň internetde guran döwletiniň hökümetiniň prezidenti. Her kim bolup bilýär. Dürli oýunlar bar şolar ýaly. Sizem oýnap bilýäňiz şol oýunlary. İstediňizniki nemede efirde men şol oýunlary size tanadaýyn. Düşündireýin nähili oýnalýanyny şol oýuny. Çarwa göçüýüp, Rozoway ikiňizinki düşnükli ýöne biri gollaw kömek ýardam bermekden geçen halkyň üstünden gülýäňiz, gaty maskara bolup durşuňuz diýe. Biz halkyň üstünden gülýäs. Halky oýnap, halky samsyk ýerine goýup, halka geljeňizi bize satyň diýip pul hödürleýänler. Döwleti talaýanlar. Watandaşy gyrýanlar, hakly, şolon absurdunyň, şolon gülkünç ýagdaýynyň üstünden gülmek maskaraçylykmy? Ben aýtdym ama. Bularda yaman o neme bar o? Logika bar bularda. Bular logikany zady näme bilen ýitýär bular? Men öňem aýtdym, ýene maýdan. Eger şol düşünjede, şol pikirde bar bolan raýat weýa watandaşymyz bar bolsa, şol adam bilen dowam edin. Dowam edin şol bilen ýöremäňize. Siz hak edýäňiz köp zady. Hak edýäňiz. Kelam. Aýgelli käri näme? Aýgelli käri zo bir geple men häli eýle girmatikli geplen görmedim. Ertir Murat Kurban kasam okar Timuran bar şolapçı. Bular doğru. Öňüne gelen okar her zat eder. Sen bu oýnatky milletten başga näme garaşýan? Garaşmaz adam gerek yok. Doğru şol. Doğru aýdýarsan. Bayram Bir oğlu. adam özüni gülkünç ýagdaýa düşürýän bolsa, tutuş iyili dünýäni üstünden güldürmek üçin gülkünç saatlar edýän bolsa, elbetde gülers. Elbetde gülers. Komik, gülkünç zat gülmek üçin. Şolaram güldürýär-de näme? Güllürse näme? Allah sana ağlama etmesin. Bayram oğlu, yankı naklyň türkmençesi ýollaşyň garagy bolsa iýjeň bok, ömrüň uzak bolsun. Men türkde ulanamsoň köp sady çalyşyp bilýän, ýadymdan çykýar, şoň üçin ýatdatdyň, ömrüň uzak bolsun taýja bol. Watandaş kompatriot Karacaoğlan salam diýär.
Ayt meni efir altyn diýär. Dur onu. Häzir men seni häzir tanadym. Şoň üçin men seni häzir blog edýän. Men efir aljak bolsam, özüm karar berebili alýan. Men diýmek seni efire almaýan bolsam, men seni politiski turup ölü siyasi taýdan men seni ölü hasap edýän bolsam, men bu pikirimi Garajoglunyň üstünden maňa täsir edip üýtgedi bilmän. Şu Moskovada haklymış ol. Ha walay öýtman. Üstü kasmyň Ýüregi aşağı. düşdi ho. Men mara bir bular ýalan bir күnti bolmay biri. Ýüregi düşdi ho özüni hödürläp bizi kızıklandırmak bular ýalaky küntüler. Diýetem bolan şonu da özüni hödürläp gidip oturdary. Kapıdan kowyan pencereden girecek bolýar. Pencereden kowyan gözek tüsse çykýan nemeden girecek bolýar. Üçökden. Men bular ýalaky ýüzsüz nalaja diýen adam görmedim o. Adam däl mahluk. Bayramoglu hemme türkmenlere salam. Sağ ol. Garajoglan. Men efirde däle, sen ýaly tomoşaçy bizde ýören ok. Garajoglan türkmen. Oha 3-nji prezident geldi diýen. Nirde? Beýik millet, salam watandaşlar, sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Diňeňe geldi. Geçäşde uladar owaýakka sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Liverpool ýaşul salam aleikum şatlygy çağırın ha pikirini dinläliň oldy. Ve yok durun tek garaş burmun. Bayramoglu Garajoglan erkek diye. Ayşe Özbekler kim saylandı prezident? Elbette Serdar saylandı. Elbette Serdar saylandı. Kim saylansın? Serdar'ın boljowy şu bir kanun işler. Şu kanun näme üçin kanunlar bozuldy? Näme üçin kanuna hiç kim eýerenok? Howul hara. Yanından zat gaçyrýan ýaly bular gaty gysgawatyň içinde şular ýalaky hereket etdiler. Howlukýalar, näme howlukýalar? Seredin, diňe nemeden ýurdun içindäki döwletiň kontrolunaky metbuatdan daşary ýurdun habarçylarym zakaz boýunça diktatorlygyň zakazy boýunça sorag berip Serdar süplügi reklam edýärler. Elbette şol gadandy. Başka kim gadansın? Başka şansy barmy adamlaryň gadanmagy? Aho, oyuncukdan, yalanjykdan dalaşgär diýip görkezlen adamlar suraty düşen mawty obyektiwe seredi bilen oklar. Ýüzüni sallap atýarlar. Atuw jezasy berilen ýaly. Şular ýalaky elhenç ýagdaý var Türkmenistanda. Ondan Serdar gazanmasynda kim gazansyn? Kelam. Bul diktatorlygyň başaranok. Bul gazan ussa bolmaly eken, islenlik yerinden gulak çıkarıp gezerdi diye. Bayramoglu bizim oynamaly teatr olardan güýçli diye. Biz hakikatyň, halallygyň, arasaçylygyň, adalatyň, kanunylygyň tarapynda. Biz talanýan Türkmenistan döwletini ýok edilmek islenýän Türkmenistan watanymyzy, halkymyzy goramaň aladasynda. Şoň üçin biziň teatr waltymyz ýok. Biziň ýolumyz, biziň metodumyz, tilsimimiz teatr däl. Ya teatrda student kak, ýaş kak oýnadyk mı oýnadyk? Oýnaýbilýär. Ýöne siyasata gelenle söz halkyň ykbaly barada, halkyň geljegi barada söz açylanna oyun, yalan öyle böyle bolmaly.
Her kim öz üçin her zat edip biler. Ýöne halk üçin dogry bolmaly. Yalan zatlar etmeler. Gödül aradywa. Wara bey dogry aýdýan jigim, maňa gülýärler bilmedim Allah ýaranymyz bolsun. Absurda gülýäs. Özüni gülkünç ýagdaýa düşürüp tutuş dünýäni güldürýän adamyň boluşuna, bar bolup bilişine, absurdlugyna seredip gülýäs. Gülkünç ýagdaýa gülmän näme güleli? He? Gözel arazy. Ya sen şo gözel muratmy? Karajoglan Türkmen absurdun derdinden global klimat üýtgedi. Edilödi. Absurdun derdinden diňe global klimat däl, ykdysadyýet üýtgedi. Söwda gatnaşyklary hemme zat üýtgedi. Absurd sebäpli. Putinin Ukraina çözüşüm absurd. Ukrainada etçek bolup edibilmän bulaşışım absurd. Şol 64 kilometrlik harby kerweniň duruşum absurd. Iň soňundan hüjüm etdiler. Dyrpytrak boldy. Hemmesi absurd. Ukraina tarapynyň bir topar absurdy bar. Rus tarapynyň bir topar absurdy bar. Häzir gynansak da dünýä jemgyýetinde bir nirde bir absurd bar bolsa, şoňa fokus edilýär. Şo hamala bir görelli bolmaly zat ýaly. Şonu etmeli, şol edilmeli ýaly her kim absurda dalaş edýär. Şoň üçinem dünýä bulaşdy, bozuldy. Şoň üçinem tebigat bizar boldy. Yer şary bizar boldy. Yaradanam bizar boldy. Şoň üçin näme etdi? Bütün dünýäň öňden gelýän syýasatyny bozdy. Putini Ukraina hüjüm etdirip. Bütün ykdysady awtomatiki öz önünden işlep duran ykdysady gatnaşyklary bozdy. Hemme zady bozdy şu an. Dünýä täze bir düzgüne geçýär. Şu täze düzgüne geçýän wagty Türkmenistanlylar haramzadadan ýagşylada ýazajak bolmaňda. Şu pursatı elden gidirmäňde. Oyunuňuzy oynaň. Gowurýaňyz oyun oynamagy, absurd etmägi, üstüňizden bütün dünýäni güldürmäni zat etmäni gowurýaňyz. Ziýan ýok, güldürüň. Güldürýän adamym gerekdi. Nuruşka fakir bolla. Nuruşkadan soň adam çykdymy? Ýok. Nuruşkan yerini doldurup bilersiňizmi? Ýok. Ýöne iň adından şeýdip güldürüp duruň. Bir arasynda güleliňä. Türkmen gitmiş ol bir gülküli efire medellepdi. Karajoglan çary geçip ağlamaly ýagdaýda gülünýä. Düşünmesen goňşy kanala geçdi ýa. Bayramogly ikinji 30 ýyl garaşmaly murik garraýa diýe. Düşünmedim. İkinci 30 ýyl garaşmaly murik garraýa. Ýene 30 ýyla murik bolmaýa diýjek bolýar. Kelam. Koçy sen ýalňyşyp geldiň. Gynanmada begenjek ýeriňe gidip bilersiň. Saňa hakykat gerek däl, ýalana gitdi ýa. Rozway tapdyňmy? Şo kanunyny näme? Tapdym men döwlet berdi. Yine benim elimde var şu Konstitüsyon, Türkmenistan Konstitüsyon nämesi. Ýöne bu Konstitüsyon 2008-nji ýylyň 26-njy sentýabrynda, ýani şol soňky häzirki öňkü saýlanan prezidentiň nämesinden göçekçiligine geçenden soň şu çap edilýär. 2008-nji ýylyň 26-njy sentýabrynda. Indi şu ýerde şu Konstitüsyon kitapda seredin. Men görkezip biljek 50-nji Konstitüsyon 28-nji sahypasydan 29-njy sahypasynda 50-nji maddasy 51 52-nji maddasyna çelini ene şu ýerde bar. Men şonu häzir okap berjek az halkyň dikkatyna okap berjek şunu. Belki görüp bilerler, belki näme derler. O adamlar görer özleri, soň tapyp. Näme diýer? Bu 2008-ndäki Konstitüsyon näme bu?
şu konstitusyon Türkmenistan konstitusiyasının Soň şu ütkötdiler däl mi şonu? o bundan sonra köp ütket. Vapşı bu konstitusyon diýen ýaly bir belli bir näme de goýmadylar. İsten Eňer etdiler. enger ettiler de o. İsten nämesine göre ütkedip durlar Durun akşama şu eňere şu eňere diýen ýerine durun. Durun eňere diýen ýerine. Men bir zat gurrun berjek. Gurrun bermeden bolmaýar. Şulaň içiýän ýere absurda. Indi şonu gurrun bermeden bolmaýar. Öňüm diýe bir daýy niýe neme derwede wan edip diýe goýup durlar diýe paşaň diýe gapysyny neme diýer eken ýa-da. Derwede wan paşaň gapysyna gorowçy, paşaň kabulhanasyny goraýan. Ondan ýanky tejribeli garry ýaşuly ýa-da. Ondan bir gelýärdi diýe indi şonu nemetmek üçin ýa-da, şonu ünsün togmak üçin. Ondan öňünde diýe ýalaňaçdan perhili bolýar. Ondan ýanky ýaşullyğa şonu kanagatlandyr diýe. Ondan ikinji gedek, üçüncü gedek, dördüncü gedek diýe ýene gelýär diýe de ýanky. Ýalaňaçdan. Ondan yetin inne alyň dat diýämşin ýanky şey pödürleýär bolýar ýaşully diýe mezal galmandyr diýe de. Ondan ýaşuly aýnam bolsa şo bolsun eňere boldy. Bolja boldy diýe de. Şoňraýalak bularam eňere bolanna syýasy küntüler. Hawrod way oko. Indi men şu ýerde şu konstitusyon kitabyň ikinci babında şu Türkmenistanyň prezidentligi barada we onuň etmeli wezipeleri barada ýazylan. Men şunun 50-nji konstitusyon 50-nji maddasynda ýazylan nämesini okap berjekde. Türkmenistan prezidenti döwletiň we ýerine ýetirjik häkimiýetiň baş tutandyr diýe. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Ol Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygynyň we bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň, ýurt bitewliginiň, konstitusiýany berjay etmeň we halkary borçnamalaryny ýerine ýetirmeň kepili höküminde çykyş edýän adamdyr diýen, çykyş edýär. Bu 50-nji maddasynda konstitusiýanyň. Indi 51-nji maddasynda 51-nji maddasynda Türkmenistan prezidentligine dalaşkar bolmak üçin Türkmenistanda doğulan, ýaşy 40-dan pes bolmadyk we 70-den hem uly bolmadyk, döwlet dilini bilýän, soňky 5 ýylyň dowamında Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan hem de döwlet edaralarynda, jemgyýetçilik birleşiklerinde, kärhanalarynda, edaralarynda, guramalarynda işläp gelýän Türkmenistanyň raýaty bolmaly we şol raýat Türkmenistanyň prezidentligine saýlanyp bilinär. Bu 51-nji madda. 52-nji maddasynda Türkmenistanyň prezidenti Gözkönü Türkmenistanyň halkyny tarapyndan 5 ýyl möhletinde 5 ýyl möhlete saýlanylýar. 5 ýyl ömürlük ýok. Atadan ogla ýok. Gözel çary we ýanky şo bize näme gülýän diýen. Sen dinle şunu. Gözüň açdan muny eltip makkyň öňüne goý. Makysyň. Beş yıl möhlette de yankı saylanýar diye 5 ýyldan soň we kasam kabul eden pursatyndan öz wesibesine girişip bilýär. Prezidentlige saýlanan adam kasar kabul eden pursatyndan ertir kabul etse ertir, şuň gece 12'de kabul etse şuň gece 12'den eýem şonuň hökümi ýörep başlamaly. Hökümli bolýar şol adam hökümi. We Türkmenistanyň prezidenti saýlamagyň we onun öz wezipesine girişmenin tertibi kanun arkaly keskitlenilýär diýdi. Kanun. Indi şu taýda 53-nji maddada şonuň etmeli işleriniň bütün nämeleri görkezlen. Bu ýerde en azından bir 14 hazır meniň elimde 14-15 maddalardan da ibaret bolan, bablardan ibaret bolan bir näçe edilmeli nämeler, wezipeler ýazylan. Yani şu konstitusiya kitabyna. Meniň elimdeki şu konstitusiya kitap şul, ene şu kitap. 2008-nji ýylyň 26-njy sentýabrynda çap edilen kitap. 2006-njy ýylda
prezident yok olandan soň bu prezident möhletine geçenden soň özü şu konstitusiya kitabı gaýtadan özü gözekçilikden geçirip şunu gaýtadan çap ettirdi. Ene şu konstitusiya kitabı. Indi geleli döwlet şu saýlaw barada da şu saýlaw meselesinde esası biz hazır Türkmenistanyň halkynyň %97% saýlawa gatnaşyp bir %97 bütün ondan 2% saýlawa gatnaşdy diýip maglumat beripdirler. Türkmenistanyň bu berýän maglumatyna göre. Yok, Rozbayakka. Saýlawçylar 97,12% gatnaşdy diýe. Ol saýlawçy 3.450.950 saýlawçy. Şo sanyň içinden %97 götürüp. Yo tapa diýendi şonça saýlawyň içinde bu ses alan näçe prosent ses alan belli, şonça prosent adamyň saýlawa gatnaşyp şu saýlawa şunça prosent adam gatnaşdy diýip maglumat bardy. Indi bu prezidentlik saýlawyny dalaşkärliginde diňe buldy munyň ýanynda ýene 8 adam bar. Bu 8 adam näçe prosent ses aldy? Bu arada ýörekde şol Türkmenistanyň häzirki şu saýlawa gözekçilik edýän Milli Statistika Institutunyň ýokary hünärmen professorlary we olarla birlikde şu sanda Türkmenistanyň ýokary jogapkar edara guramalarynyň ýol başçylary galy we şolarla ýene birlikde halkara sinçiler var şu taýda Aşgabatda. Näçe günden bäri bir hepdeden bäri ýatyrlardy. Olar näme işe ýaraýar? Halkara sinçiler diýen näme işe ýaraýar? Asly şolar asly şu men aýtjak bolanym statistika şolar ählisi gözden geçirip gözekçilik derejesini halka we halkara nämelerini beýan etmesi gerekde. Bul häzir beýan edilen ýok. Sen men düýün aýtdym gepleşigimde. Iň geç kalsa dedim, kimem seçilse dedim de şu prezidentlik seçiminde uzağı dedim 17'si ya 18'ine barman dedim. Şuna hökman suratda kasam kabul ettirýärler dedim. Sen kasam kabul etmek için 2 gün şu Türkmenistan prezidentlik nämesinde 2 gün 3 gün ýene dapanly ettin sana möhlet berýärler. Eger bardy gelsen şol prezident saldan bu diýäniň adaty ýagdaýda. Häzir adaty ýagdaý ýok. Häzir kanun düzgün hiç tat ýok. Inni Türkmenistan wagty bilen saat 13'te 1'da diýe. Ýagny Türkmenistanyna günlük saat 1'da prezidentlik saýlawyna gatnaşmaly, ses bermeli saýlawçylaryň diýe 71,9% götürmi diýe eýýäm diýe günlük saat 1'a çenli diýe ses berdiler diýe. Pikir et. Muny Türkmen Döwlet Tawarlar Gullugy bildirýär. Men muny Türkmenistanyň kronikasy neşrinden häzir alyp size ýetirýän. Anam dar çeşmeden näme diýär? Daşary urtlardaky da saýlaw sannyklaryna bolsa diýe 63,19 götürüm eýýäm diýe bira çenli diýe şular ýalyky ses berip ýetişipdir diýe. Indi bu aslında yalan maglumat. Aslında bulan öz aýdyşyna görä, diktatorlygyň aýdyşyna görä internetten girip saýlawyň nähiligi diýeni görüp bolýar. Saýlaw.gov.tm dikçilik ru dikçilik istirýämis diýilen adresten ýöne şol adrese biz uzak günläp girjek bolamyzda hata 404 diýip hata berýär. İşlän okşatay. Berýär onu benim sinak gördüm onu. Benim gördüm şu sinaşydy. Hatta şol özüme değişdi olan saýlaw uşaskasyna bile hatta can etjek oldum da. Sen girip gördün. Menne açılmadı. Men tanış bilişlere soradım açılýan diýdim. Mende açılmadı. Açılmadı. Mende açılmadı. Ýöne men soň şol özüme
Menin maşgalama gelen bülten esasında şu bana değişti olan saylov uçaskasının yani 43. saylov uçaskasından şu yerde şol nemesin telefon numaraları var eken de. Men şoňa Canlı bagly. video translasiýa bilen niye canlı günümüllüye şol saýlaw uçastaklaryny görüp bilersiňiz, görüp bolýar diýipdirler. Ýöne hiç biri işlemendir şol. Olar Inni ýalzat bu hiç satım yok. Hiç satım yok. Awa. Yalan ýa. Inni ýene bir maglumat bar. Sıyınçılar, resmi sıyınçılar däl, halkyň adyndan, hakykatyn adyndan Türkmenistanyna şu gurnulan yalan prezidentlik saýlawy sıynaýandan Türkmenistandan beren maglumatlar bar. Ol maglumatlarda näme diýilýär? Olar aýdýar. Bu diýä Türkmenistanyň döwlet kontrolunaky resmi metbuatyna aýdylýan gurrunlar bilen saýlaw uçastaklaryna ses berilýän saýlaw sandyklarynyň bolan ýerinäki ýagdaýlar diýä tüp götürülen tapawutly diýär. Özleri Aşgabatda we Lewapda baryp şo saýlawa gatnaşyp ses berjek bolup öz adyny, maşgala agdalarynyň adyny şo taýdan saýlawçylaryň sanawyndan tapyp bilmedik watandaşlar bar. Bir näçe saatlap şo taýda helak bolan watandaşlar bar. Guramaçylyk diýä gaty pes göz güýni ýagdaýda oňdaşyndanam diýä watandaşlar ýöneköy halk hiçlik gyzyklanma bilerenok diýä. Ýöneköy halkyň gyzyklanma bildirmejegini ýeterlik derejede passiw gatnaşagyny bilen soňlar diýä döwlet edaralary, güýç gulluklar zatlary hemmeti diýä saýlawdan öň kanwerde bukça sallyrdylar diýä. Serdara saýladyp döwlet işgärlerine, muallimlara çenni şol kanwerdiň içine salyp öňünden şolon sesleri alınıp taýýarlanypdyr. Belkem diye bu watandaşlaryň bu saýlawa passiw gatnaşmagynyň, aktiw gatnaşmagynyň sebäbi şu bolup biler diye. Sebäbi adamlar öňünden ses beren soň mecburi ýagdaýda döwlet işlerini işleýärler, resmi ýerde işleýän soň mecburi ýagdaýda öňünden ses beren soň ay men bir gezek ses berdim inni ses bermäge näme gerek diýip gitmändirler belki de diye. Şoň üçinem diye Türkmenistanyň saýlaw uçastaklaryna diýe aktivlik ýok diye. Göz güýni ýagdaýda diýip Türkmenistanyň içinden, Aşgabatyň içinden we Lewap welaýatyndaky çeşmelerimiz habar berýär. Köp zatlary görkezýär, dokumentleri, zatlary, suratlary, videolary, ýöne biz onu howpsuzlyk sebäpli berip bilemdik. Aýplaşman. Onuň şo taýda diýe inni ses bermäge barýan bolyn. Şo taýda ses berenden diýe ispisekde sanawda gollary bolmaly. Bilýän? Biz günörtan bardyk diýe. Gollary bolmaly. Ondan şo saýlaw sandyklaryna diýe inni bular bir näçe maşgala bolup baran soňlar bir näçe saýlaw sandygyny gezýär bular. Şonda baryp diýä şol saýlaw depterini, saýlawçyň depterini görkezýärler. Şoň diýä şeýdip nemet görýän diýä de sahypalaryny geçip görýän bolan diýä ay käbir ýerde gol watyr. Umumyň diýä şo depterler boş diýä. Saýlawçylar şol günörtanda şende diýä ýokdy diýä. Men görümdi diýä. Şolar ýalyya passiwdi diýä. Aby resmi gulluklarym näme diýä? Eýýäm sagat 1-a çenni diýä. Ýurdun içindäki saýlawçylar diýä 71,9% götürüm diýä saýlawçylar. Şonça götürümi köpçüligi eýýäm diýä ses berdi diýä. Hawa bular öň döwlet işini işläp ýörkä kanwerde salyp mecburi ýagdaýda onda da kanwerde açyk bermeli ýapyk beribilen ok diýä. Yapyk berdiren ok diýä. Serdara ses bermeli kanwert paýlanýar.
kan verdim yapayman. O dilinizi bilen öyle yapayman. Bir yapyasy diye. Şolar ýalaky kontrol edýärler diye. Onun hakykatdan den terdara beren bolsaň, onuň diýe şo konwerdi yapýarlar. Bolmasa yapanoklar işiň görýärler diye. Öldürmeli yeli gelende biz özümüz ölleriz diyelim yani. O sen ölleme bize öllep beret diye. O şu saýlawçylar aýdýar biz baramyzda diye her sahypada A4 formatdaky kagyzyň her sahypada 50-60 tane adamın ady bar. Ortaça çaklama bilen her sahypada 50-60 saýlawçyň ady bar, ýöne diye. Ýöne şol men sahypalary dörümde diye iň az 4, iň köpüm 7 adamyň diye golu bardy sahypalarda diye. 4'ün aşağına 7'nin üstünde diye gol yoktu diye. Şular ýalaky passiw gatnaşdylar diye. Bir del, bir näçe saýlaw uçastaklaryny Aşgabatdaky, Welabatdaky. Bular şo taýdan video, surat köp zat diýerdiler materiallar. Soň biz bulary soradyk. Daşowdan soradyk, Balkandan soradyk, Mardan soradyk. Aşgabat bilen Lewap diňe şular ýalakamy. Ya da beýlik ýerlerem şeýlemi diýdik. Olaram gaýtan perkol tutýarlar o diýäniň diýä ýylýan zatmy döwlet diýip soraýar. Çörek tapmayan halk diýä nädip sanlygy, nädip ses bersin. Bu adamlar diýä saýlawyň nämedigini bilen o, özleri bilen o. Şu saýlaw gurnayan adamyň özü saýlawyň nämedigini bilen o diýä. O saýlaw gurnaşlaram diýä çäre gurnaşlar ýa. Çäre bilen saýlaw bir däl. Şoň ara tapawdyny bilen okşular. Şol derecede nadan tentek. Başka näme diýe? Kara şeýle de onuň diýe ýene bir zat bar diýe. Saat 14'te Türkmenistan wagty bilen saat 2'de 14'te saýlaw uçastaklary ses berilýän ýerler yapylmaly. Şoňa çenli ses berip ýetişmeli diýlenýär. Şeýle düzgün bar diýe. Ýöne diýe. Biz ýene aýlanyp çykdyk diýe şol saýlaw uçastaklaryny niýe? Saat 19'da ýagny agşam saat 7'de de diýe açykdy diýe şol. Barıp arkaýyn niýe nemet bolýardy diýe. Pirkol üçin ses berip bolýardy diýe. Pikir etip gör. Şular ýalaky maskaraçylyk. Şular ýalaky bir absurdyň barıp ýatany. Bir iş edýän wagtlary şular ýalaky bulaşýarlar bilýän. Wejera bolup. Şolar ýalaky ýagdaý. Rozawaýakka. Türkmenistandan biziň çeşmelerimizden bize watandaşlaryň beren habarlary, maglumatlary saýlaw bilen baglanşykly şundan ibaret. Bular resmiden watandaşyň berýän habarlary we tasdiklanan habarlar. Bular 5-6 ýerden käbirim 7 ýerden tasdiklanan maglumatlar bular. Indi tesvirlere geçeceğiz. Tesvirlerden soň şu gün geçirilen Türkmenistanyň 12-nji martda geçirilen saýlawyň bir kanun haýsy taraplardan bir kanun näme sebäpli bir kanun şolaryny ýeken düşündirip berjek. Karajoglan Türkmen bu logikany lom düzeldir döwlet diye. Lom. Güýç bilen düzeltmeli ýa-da. Kuwalda çekiç bilen diňe öňe käbir owalarda elektrik toguny kesseler. Hemme adamlar saýlawa gatnaşdym diýip. Gülkünç däme döwletaga boş adamlary işinden goýup bir adam 10 adamyň adyna ses berýär diýe.
Absurdistanna inha bolaymaly zat şu. Bolmaly zat. Bayram ogly şeytanlar yetik içinde daşynnakylar arzu hyally. Bayram ogly mesele Murik Nurik diye. Vatandaşlara mara tügülme. Hawa Karacaoğlan Türkmen vatandaş göm patriot. Blok edilenin ne de menüne kärminni. Seni tanamak islemeyen nokot diye. Karacaoğlan platonik aşk Türkler aýdýar, platonik aşk diye. Edil şolar ýalyky bu sana aşk bolupdyr gardaş. Burada edip şun göňüni burada edip nemet şun. Ara. Seni istat etmän soň bize hüjüm edýär. Maňa ýapyş. Gaýrat edip şun bir göňüne nemet goýber. Yumşat şunu. Karacaoğlan. Halkara kuntu ýüregi düşdi. Aýşe Özbekler bolmaly diýen Özbekler diýip ýağmurdan kaçtık, doluya tutulduk diyor. Aynen öyle. Geçmiş olsun. Karacaoğlan Türkmen bu gepleşik ertir bolman efektini verer. Bu gepleşik ertir bomban efektini verer. Bellen. Size bize karşı ulanırlar. Gülmek ömürden yaşasın absurd diye. Bize karşı ulanırlar diye. Ay ulanıp geçsin näme? Biz güllür ýalar. Ömürleri uzak bolsun. Biz gülmän mi? Elbetde güleriz. Gülkünç ýagdaýa gülmän näme etmeli? Arslan saýlawlar belli boldy, hawa belli boldy. 97 bitin 112 götürüm saýlawçy gatnaşypdyr. Oşo saýlawçylygyň 197 bitin 112'si belki bir azajyk üssü ýok. 98 götürüm 98 bitin 198 götürmi Serdar Berdimuhammedowa. Serdar näme uçşol? Serdar Haramdagoviç yok. Näme şol beýlekiň ady? Melik Kuliýew. Yok, Melik Kuliýew ol atasy. Men Haramdag diýip hakykatna ýatdan çykartdyrnym. Näme şoň hakykata samsyň? Näme Gurbangulyň hakykaty? Gurbanguly. Aw. Serdar Gurbangulyewicz Melik Berdimuhammedow. Aw. Şol saýlandy. Öňünden belli konvertler datlar öňünden taýýarlandy diýdim hemen. Gurrun ýok ol saýlandy. Bayram ogly dowam edýär. Bugünden her kim ayağa kalmaly, sebäbi doýduk. Gurrunsyz. Halkara gurulmalary. Bütün dünýäň adam hak hukuklaryna, syýasatyna seredýänleri, strategiýa institutlaryny, Orta Aziýany öwrenýänleri, Türkmenistany öwrenýänleri bizar etmeli. Hakykatlary ýatladyp, gaýtalap bizar etmeli. We şeýle bir atmosfera döretmeli, agdy birlikde bilece Serdar süplügi diplomatik ýagdaýda hemme ýurtlar etmez ýöne demokratik ýurtlardan haýyş etmeli. Serdar süplügi Türkmenistanyň kanuny prezidenti hökümini kabul etmän, ikrar etmän, öz ýurduňyza çağırmaň, ilçileňizden ýygyna çekin diýmeli. Demokratik ýurtlar çeksin ilçiliklerini ýygyna. Diplomatika ara gatnaşygy kessin Türkmenistan bilen. Putinin Ukraina berýän ziyanyna şular ýalyky reaksiýa görkezýän bolsaňyz, şular ýalyky protest görkezýän bolsaňyz, näme üçin Türkmenistan döwletini taýlayan, koronavirus ýok diýip halkyny gyrgynçylyga berýän, hem COVID-19'dan, koronavirusdan, hem imit yetmezçiliginden halkyny gyrgynçylyga berip oturan şu diktatyryň şu üçüncüsini
Näme üçin gollaw berýäň? Boykot edin, protest edin. Edil Russiýa bilen nähili ykdysady gatnaşyklaryňyzy, syýasy gatnaşyklaryňyzy kesýän bolsaňyz kesin. Türkmenistanyň 3-nji diktatorlygy bilen kesin ähli gatnaşyklaryňyzy. Men muny demokratik ýurtlar aýdýan, demokratik jemgyýetler aýdýan. Oýnatgylar aýdanmak, oýnatgylar edip bilmeýär ony. Mümkin edip bilmeýär. Sebäbi olar pula çokunýarlar. Dogam edýäs. Şuňa näme diýmeli? Inha şul adam ýaman gowgul ýaşy, suratdaky. Şu bara. Şu suratdaky adam ýaman gowgul ýa. Şoň üçin bulara diňe şonu seretdirmeli. Daun house gowetdi şonu. Murat Gurbanyň prezident saýlawlaryna utanmagyna siz onan ýaňy meýdi watandaşlar. Şol burada da gaýtalaýarlar da. Murat Gurbanow daglaryň öz virtual internet dünýäsi bar. Şo taýda özleri çalyp, özleri oýnaýar. Ta çalýanam özleri, tan edýänem özleri. Şo taýda Murat Gurbanow da prezident roluny beripdirler. Mesele şundan ibaret. Yaşasın absurdizm. Bayramoğlu aradaky boşlary aýyrmaly. Gurrunsyz. Olaram gerek. Algamalma. Adam boş-boşuna gürlemäý däsen, normal adam bolsaň ýurtdan gaçyp gaýtmazdyň. Maňa diýäňmi? Maňa diýendir belki. He? Belki maňa diýendir gadam-gadam. Ýurtdan gaçyp gaýtmazdyň diýe. Özüň men daşary ýurtda. Özüň men bağışla ol otyr ýerinde iwaly türsü ýok. Sen panty putaş daragoy. Sen näme üçin gaýtdyň dep şondan sorasaň, dogry ýolla näme üçin gaýtdyň dep sor. Nusoygal assalamu alaykum. İçi yananyň gülküsü dädiýe, gaty dogry ömrüňiz ok bolsun. Yo içimizde yanan ok bolan ýöne. Gahar gelýäniň belki diýip bilirsiň-de. Bu adamlar daşary ýurtdakylar çäksiz mümkinçiligi eýe. Bular Türkmen halkynyň daşary ýurtdaky Türkmenistanyň diktatorlyk tarapyndan aň düşünjesi kördeki edilen, bilimden, siýasatdan mahrum edilen yetim boýlan Türkmenistanlylara eýe çykyp şolara ýol görkezip postar çykmaly adamlar ýöne bular diktatorlykdan beter zulüm edýärler. Bular Türkmenistanyň hakykatlaň Türkmen halkynyň çekýän jebir jepasynyň üstünden gülýärler. Şu absurd edýän zatlar bilen. Down House kanalyna seredin. Bir video goýuldy. Bir aýal maşgala şo taýda zarynap şo taýda şaýat bolan taryhy ýagdaýlaryny gurrun berýär. Absurdistler, aktivist smoklon, lider smoklon, oppozisiýa smoklon. Aslynda näme denildi? Nirä gelinenligini şo taýda ýaman gowy özü şaýat hökümini gurrun berýär. Biz aýdamyz ok. Öz içindäki adamlar aýdýar. Mübarek bolsun absurdyňyz. Şuňa näme diýmeli? Maddalar hukuk Türkmenistanyna ýören ok edilýärdi. Rodway 2008-nji ýylyndaky täze konstitusiýa girdildi diýe. Sen öňküni okuyan, köýnany okuyan diýe. Köýne täze tapawdy ýok, bular hiç sade fereden ok. Men häzir täze boýunça saňa aýtjak, şular näme üçin, nirde nämeni bozdy. Şonu düşündirjek häzir saň. Hemmäňize tomoşaçylar. Bayramoğlu kanal açylany bäri görýän ahyry ýarylmaly boldy diýe. Ömrüňiz ok bolsun. Kelam. Bir gadanna bir goçun kellesiniň gaýnanyny gördük.
iki kelläň bir gadanna gaýnanyny görmedik. Göreliň. Gadandan ya serdaryň kellesi gaýnar ýa-da Muradynky. Bire taşaryp böker gadandan niye? Yo ol şehlete häzirini bir zat bar. Kelamja. İki sany dünýä bar. Biri real dünýä, beýlekisi virtual dünýä. Türkmeniň real dünýäsindäki diktatorlygyň yalan oýunlary bilen yalanjykdan geçirilen bir kanun taýlaw kakasy ýaly özüm bir kanun ýagdaýda häkimeti basyp alan serdar süpük bar. Şol real durmuşda prezidentin ornuna oturdulýar. Real hakiki durmuşda. Virtualla biz prezidentsiz galdyk. Türkmenler virtual dünýäde ýetim galdy. Öz noňar bilen ok türkmenler, türkmenstanlylar virtual dünýäde öz noňar bilen ok. Näme etjegini bilen ok. Çäresiz galdy. Şoň üçin virtual dünýäde bulary prezident gerek boldy. Wynha prezidentlerini saýladylar virtual dünýäde. Arzu hyýal virtual. Boldymy? Şoň üçin o gadanna ola gadan nekeni gadanyň 5000 kilometr ýanyna da däl. Murid. Arzu edibersin. O kazanar herhalde. Tam kesti bilen arzu edibersin. Şu kazan bize yeter mi ki deyip arzu edip herhalde şu andan. Düşünde de görü bilmeýärsin. Halkyň hakkı bar. Salamu aleykum döwlet ağa, bakyň aýdany bolly he. Bakyň aýdany bolly. Baky bilen bir katarda köp adam muny aýtdy. Köp adam bilýärdi. Köp berde aýdylyk gelňe. Bakam öýde aýdýa. Men niýe deňeşdirip analiz edýän şeýle netije çykarýan diýe. Aýdylýan edilýän zatlardan oho Türkmeniyet geldi. Türkmeniyet bu näsen neme islen doğrulum olmasa da bäri ýandan nemetdi göze. Bu gülkünç ýagdaýlar gülmekden başga çäremiz galmady bugün. Absurdçylara. Türkmeniyet salam döwlet aýrozy baýaga salam illeşler gitjäşi diýä gitjäşi. Şoňa näme diýmeli? Haýsy türkmen aktivist kanalyna häzir girseň prezidente dalaşgar. Diňe türkmenim kanal. Ay ýok, Hudaý saklan. Biz oýnatga bolup biljekke. Biz göjera maskara bolup biljekke. Onu biz enatalarymyzyň bize siňdiren mährine dönüklük edýäs. Türkmenistan döwletimiziň, watanymyzyň, mukaddes toprağymyzyň bize eçilen bereketine, biziň bedenimiz bilen iyi biçip peýdalanan minerallarymyza biz dönüklük edýäs. Biz öz halkymyza, watanymyza dönüklük edebiljekler. Şu pursatda inni mundan soň bolýa, daşary ýurtda koronavirus zat bilen gaty köp mümkinçilikler ödi. Bileleşip köp zat edip bolýardy. Dogry hereketler bilen, dogry strategiýalar bilen köçä çykman internetten köp zat edip bolýardy. Häzir Ukraina bilen Russiýany ýene bir gerek mysal getirýän, ýene ýatladýan. Russiýa, Putin söwüş meýdanynda da ýeňi bilmedi. Ukrainany basyp aly bilmedi. İnternet meýdançasynda bolsa, virtual, ýanky Murat Gurbanov'un prezident saýnalan virtual äleminde, arzu hyýal virtual internet äleminde Ukrainalılar 11 hatamynda orusları yeňdi. İnternetin mümkinçiliklerinden gaty gowy peýdalanýarlar Ukrainalılar. Şulardan göreli almaly biz. Şoň üçin internetdäki tehnologiýa mümkinçilikleri,
şu aragatnaşyk informatika, informasiya mümkinçilikleri bilen gowy peýdalanyp, guramaçylykly ýagdaýda agzy birje hereket eden bolsak, şol sentýabrda konstitusiýany ütgetjek bolanda bulan öňüni ýapyp bolýardy. Bulan elini aýagyny baglap bolýardy. Ýöne her kimden bir ses çykdy. Asıl bular prezident bolmak üçin maskaraçylyk edýär eken, wejera bolýar eken. Prezident bolsam diýip halkyň derdi, halkyň aladasy bilen piňine deden. Inha netije gelinen netije. Bolly. Orram orta meydan etdiňiz. Maskara boldunuz, erzat boldunuz. Stop diktator, stop absurd. Şygarymyz. Stop diktator, stop absurd. Inni gayrat edin, bundan soň halk üçin barbat etjek bolun. İl gün bähwidi üçin barbat etjek bolun. Kagazy üzünde ya internette prezident bolmaň hiç bir size getirjek zady ýok. Siz göňüllüň prezidenti bolun. Siz hakyky halkyň arzuwynyň, söýgüsiniň prezidenti bolun. Şöhret paradlygy goýun, gayrat edin. Ahir ýaşyňyzda beýt maskara wejera bolma. Karajoğlan Türkmen ýigdim, hoş geldiň. Şol aýdan efiriň şuň ekenliğe gaty dur. Halkyň haky ba. Bakyn ýerde döwlet dağı. Bakyn ýerde any göreli. Bakyn ýerde göreli. Bakı İstanbullu. Çağını sağ başı dik. Gadam iki sağını boş diye. Awa. Seni doldurup bilmeyen olsak sen ýalakyny doldurmanymyz üçin, sen ýalakyny doldurup bermänimiz üçin boş bolýan olsak bolaýarmy? Gadamja. Karajoğlan Türkmen Rozbay ol kitaplary garalama depterine öwürdiler diýe gaty dogry. Türkmen ýigit Karajoğlan agam biraz gizrek gallym, işler sebäpli diňläp düşünüp bizem başladyk bolmalymy diýe. Başla. Kelam. Bular orta asır Çingis Hanyň döwlet sistemasyna geçdiler. Nesil şahatlyk döwrüne geçdi. Demokratiýa döwletiň diktatorlaşdy diýämi? Kelam howlup ýazan öýden käwat düşünkürek bolýar. Şoňa näme diýmeli, maglumatlar howada da bar. Rozbay inni halk näme hereket etmeli diýip soraýar. Rozbaýakka halk näme hereket etmeli? Inni näme etmeli? Söz sende. Halk näme hereket etmeli? Ozal bilen ine hazır bir şöyle düşündürüp otis. Meniň hazır okap beren konstitusiýon kitabym şu aslında elde gizilme şu bir gezek çykdy ütkemeýär şu kitap. Ütkemek bolanok. Ýöne şunu ütkep duran özleri bilýän olsa halkyň muny menden soramalsy, ýa menden bir sorap jogap aljak bolmasy, eýem özleriniň eýem şu taýda hiç bir zatda taýýar däldigini veya hiç bir zat barada bir bilgiye, yani maglumata veya hiç bir zatyň tarapyndan özleriçe bir maglumat dälligi eýem özlerinde bu soraň jogaby dörepdir. İkinci bir tarapy halk näme etmeli? Halk kanuna göre veya konstitusiyon kanun her gece gündüz ütken olsa şu ütken kanunu ütketmemezlik üçün belli bir derecede tutulması gerek olan kanunlara layık hareket etmeli. Her önüne gelenin veya her izine gelenin menin planım var, menin pistiganım var, men eydip bilyen diyen adamın izine düşüp ılgap bolmadık. Bir topar, absurt, yalan, maglumatlar veya şolar ýa zatlara kulak gawardyp. Dogry zatları, näme dogry zatlaram dogry diýip eger düşünüp şo ýoldan hereket etjek bolsa, onda halkyň özem hissat edip bilmeýär.
Bizim bu yerde ne mi maslahat verenimiz ne mi bulara? Diyelim hani bir zat ettiysek bile. Diye mi? Eden ok. Yine hazır göz görtere saldırıp dururlar. Yani ne mi diye biz ne etmeli? O bu ikisi boş. O ene biz murada ses vermeli. Kime verseniz verin. Eğer tohum tiyicinizde dünyadan geçerleri var olsa şolar hem getirip göründe oturguzup verin. Ol bizi ilgilendiren yok ya bizi kızıklandıran yok. Böyle bizi kızıklandıran zat eğer hakiki kanun esasında bir bütüye bir devleti kuracak olsak veya şu devlete ev olacak olsak, şu devlete münasip bir adamı saylap şu devletin başında şu devletin geleceğini düşünen yani bir prezident sayılacak olsak, onda biz doğru bir düşünce, doğru yoldan hareket edip doğru fikirleri bilen veya doğru olmadık fikirlere karşı gitmemiz gereken yerlerde karşı gitmen. Onu bile özümüzün yanımıza alıp şununla yine bilelikte başka bir yerlere girip hareket edecek olsak onda biz Türkmenistan'da hiç kaçan ne demokratiya ne adam haklarını ne söz hak hukuklarını hiçbir zatı döredik bilmeyiz. Gaytam yine hazırkinin saylanışı yalı gelecek yine. Meselen bilem yok indi bu neçe yıl duracak? Onu huda bile nemem yok. 15 yıl duracak mı? 20 yıl mı? 30 yıl mı duracak? Onda biz yine özümüzün gelecek yine şonça yılımızı eyyem ne ettik? Küle çıkardık yani. Attık bir kenara. Yine bu şu taden belirlenmeli zaten. Yine bir aydılmalı zaten. Yine şu saylovda eyyem saylovcuların %97 bütün %12'si eyyam näme veripdir saylovdan geçipdir diye de. Indi bir misal aydyp bereyim men şöyle. Döwlet sen şunu özüň oňat göze ona getir. 2017-nji ýylda prezidentin özü gaýtadan prezidentlige saylananda şonuň dalaşkary hiç şart ýokdy karşıdaşı. Şonda şol näçe aldy? %96 aldı. Doğru değil mi? Bu eyyam dünyada hiçbir dünyada görülmedik zat. Eyyam bunun oğlu bu vezifeye geldi. Bu vezife oğlu gelen mahaldır. Eyyam bu atasından hep öne geçti. Yine bir yerde absürt oynanıp durulan bir kanun oyunlar yine şuna göz yetirmeli halk. Yine şunu göz yetirip bilmedik halktan biz hiç sadı ne etmemize gerek yok. Ben hazır ettim ha. Şunca prosent halk saylova varan olsa dedim. Şunun yanında dedim yine 8 tane dalaşker var dedim. Şu 8 dalaşkere halk nece prosent ses veriptir. Bize en esası gerek zaten hazır şu yerde şol. Biz halkın nabzını bilmeli de. Halkın nabzını bilip ondan sonra biz ona göre yani yorum yapabiliriz. Yani ona göre açıklap aydıp bilecek. Ama biz ne aydıp biliyoruz? Aydıp bilen zadımız yok. Adamlar ayıp ne etmeli? Ne etmeli? Ben senin boynundan tutup elimden tutup bir zat et diyeyim ben mi? Özüm etmem, özüm. Sözün öýlen başla. Sen aýdan zatdan adaty ýurtlarda, adaty şertlerde kanun, düzgün nizam bolan ýerlerde bolýar. Häzir aýtdyma, bütün döwlet işgärleri diýen ýaly hemmesi öňünden konwerdiň içine serdara ses verenliği barada serdara ses verip açyk konwertde berýärler. Şular ýalyky görnüşde saýlaw öňünden geçirildi, gutorly, saýlaw geçirildi, gutorly. O düzgün Haýlanlarynın öňünden häzir diňe oýun oýnaýarlar. Häzir diňe gülkünç teatr. Döwletçän bu bir kanunçylyk onu hemme kimen birikdir. Ýok, sen aýdanda beýleklere näçe prosent, näçe götürüm ses berilenden barada. Bunun bir kanunçylyklaryny has içine yani aşaktan gelen nämelerini has açıp ayan etmemiz gerek. Sebäp bu häzirki bizim aýda oturan zadyň senin yüzde eýen bu zatlar 1-nji martdan eýen o näme ornaşdy yani döwlet edarasynda bir işgär bar olsa bizim şu Türkmenistan kronikasynyň öňkü sahypalar öňkü nämelerinden habarlaryndan çykdy. Mart'ın sağa en geç mart aýynyň 9-na çelini bütün ýerde döwlet edaranyň işgärläriniň ählisi hem zähmet hakkını almalı, devlet edarasında işleyen ayarlara da hem 8. Mart bayramçılık padarkasını vermen 60 manat üstesine üst bütün şol güne çelini devletin çağında yaşayan pensioner olsun, çağalı eneler olsun, beylekler olsun, eyyem şol güne çelini aylıkları alıp kol çekilip devlet edarasında işleyenlere de yani şol Serdar Berdimuhamedov'a pitiçke koymalı, şunu saylamalı edilip bu eyyem şogundan amalı yörüşe gir, yörelge girdi bul. Bu eyyem şu yankı
edilen bir düzgünçülüklerin, kanunçulukların absurt yani hakiki kanun yüzünde bolmadık saylavın birinci nämesi şondan başladı. Biz indi hazır şu saylavın esas bular özleri için doğru saylav ene şu hakiki geçirildi diýere biz şonun yine hakikat değerligini has işten, has aşaktan kövlep çıkarıp yani diýende halkara dünya öňünde halkara derejesindäki veya beýleki döwletiň halklarynyň öňünde biz şunu ayan etmeli. Men şunu aýtjak bolýan. Men başga zat aýtjak bolam ýok bu taýda. Bu hazır bunun bir öz eger şu bir özüne eger Huda saklasın hazır şuna şu beýleki 8 adamın ýanynda hazır %32 33 oy verselerin bile şunun bir özünün şonça oyu yani şonça nämeni kazanmak hakkı yok. Bunun avantajı yok, şansı hiç geli. Yok. Kalan 8'ine paylasan şu 100% sesin kalan 8'ine paylasan şunun bir özünün şonça ses almak hakkı yok. Yani bu yerde ne böyle? Eğer halk şunun atasının öz sonku prezident olup işten dövründe ve şu vezife dövründe şunun halkın şunun atası halkına el hizmet edense halkın şunu dine atasına değil şunun tutuş maşgalasına olan eyyam şu yerde biz nämesini görüp bilýäs, reaksiyasını görüp bilýäs halkyň. Düşündün mü? Dine Türkmenistan içindekler daşında hem şolar ýaly olmaly. Daşındakları hem bilmemiz gerek. Aslında şol 2008-nji ýylda mı yok 2000-nji ýylda men o wagtda näme Türkmenistan'daydım. Son şol Türkmenistan'da mahalın bir saylaw boldy. Şonda şu prezident saylananda şol statistikada eýem yani şu men aýdyşymal daşary ýurtda näçe prosent halk saylawa baryp ses beripdir we daşary ýurtda näçe prosent halk bar, Türkmenistan içerisinde näçe şolaryň haýsysy näçe prosent migrant işçi, näçesi student, talip veya haýsysy nerede şu zatlar hemmesi statistikada bardy. Ama hazır yok, bitti. Yani kaydışımız yani bitti. Bir düzgün kanunsuz bir devlette yaşapıyoruz. Kanun yok, temel yok. Kanunun temelini yok ettiler, yok. Benim bu görkezen kitabım konstitusya kanun yüzünde bular için var. Ama şu konstitusyanın içindeki maddeler yeri geldiğinde, şu maddeler yeri geldiğinde bu kim için işleye? Ağır punkutları, ağır yerleri, halk için olan ile yengil fırsatlar, yengil yerleri şu punkutun içerisinde görkezde yengilliklerin ehlisi de şu yolbaşçıların özü için Türkmenistan'da. Yine şuna açacak olan yani. Halk buna birazcık göz yetirse yine bir şu yerde yiyem, neymenin yiyem son düşüntürüp bilyazsa. Halk göz yetirmeyecek olsa ne edeli? Her kim öz neyemesine tutup ay olu olmalı, bul olmalı, onu etmeli, mun etmeli. Mun gezek aydıp düşür neyemedemizden bir zat bolan yok devlet. Görük de bir zat ozalı bilen bir zat tayarı şu kitabı yazmak için hem şunun temelini tapmalı ozalı. Temelini, şunun temelini düzmeli. Temeli şunun. İn ıkçam kaç istivenli materyallardan olmalı. Kaç istivenli. Sarsmalı değil, ütkemeli değil, ütkezilmez konusyon bu. Bunlar ne etti? Yani kardeşin yalar, akşam yatta yetir ütkelik koyarlar. Bir punkudun hükman ütkezme gireceği. Olam şu vatanı satan havarlar programmasında Türkmenistan'ın havar verişi öz medya serçesinde. Her gün bir zada ütkedi vay diyorlar. Her gün. Şu konstitusyon ütkemesi esasında da Türkmenistan'da beyleki konstitusyon hukuklarım ütkeye. Şonun ile birlikte şol sanda hatta Türkmenistan'ın Cenayet Kodeksinin maddeleri hem ütkeye. Olmay. Ştaýda ruhsat bersen bir zat goşaýyn. Eger mümkin bolsa. Şuňa näme diýmeli diýen watandaşymyzyň sorawyna düşünür jogap. Şeýlede şu we şuňa meňdeş temada sesi berýän, video berýän, haty berýän, soraýan watandaşlar bar. Men soňrak geljekdim. Ýöne sen temany açan soň, soraň soň şu sorawy şeýle jogap berjek. Häzir dünýäde görýäňiz informasiýon görüş gidip dur. Häzir iň esasy edilmeli zat informasiýon görüş. Informasiýon görüş bilen ediljek işin öň ýarsyny etip bolýardy. Edil häzirki döwürde %70-80 etip bolýar. Eger biz daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar agzy birlikde bileleşip
ukuyuplarymyzy, gujur gaýratymyzy, ihlasymyzy birleşdirip halal bir döwlet sistemasyny, hökümet sistemasyny müdümi ýagdaýda Türkmenistan döwletine işler ýaly görünüşe getirmek üçin informasiýon görüşi alyp barmaly, gurnamaly, şundan peýdalanmaly. Informasiýa görüşinden peýdalanmaly. Şoň üçin ilki bilen siz diktatorlygy, mundan soň näme etmeliýän? Halk diktatorlygy. Biz ýa-ni biriniň bir näçe sany oýnatdygyň janyna yaramada gülkünç ýagdaýa düşýäňiz. Siz özüňizi gülkünç ýagdaýa düşürýäňiz diýip özleriniň özüni gülkünç ýagdaýa düşürmegi sebäpli biz güllük. Olam yaramady. Näme üçin yaramady? Bulan hojoýny Haramda Berdimuhammedow özüni gülkünç ýagdaýa düşürdi. Nädir? Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä, esasy kanunyna görä, seredin, ýene bir gezek aşağı çykyp nyntaw aýdýan. Bular kanuny, düzgüni, nizamy hiç taýda goýmadylar. Türkmenistanda ýekece kanun düzgün ýöreýär, korrupsiýa konstitusiýasy. Başga konstitusiýa ýok. Şonda da ýene kanun höküminde bir konstitusiýa, esasy kanun, baş kanuny bilen bir nemejik bar, kitapça bar. Özleri ütkötdiler şonu. Öz keypine göre ütködüp häzirki durkuna getirdi. Häzirki haramdan inhabidin konstitusiýamyzy görkezýän haramdan öz konstitusiýasyna göre haramda özünü bir kanun ýagdaýa bir näçe gezek bir kanun ýagdaýa getirdi özünü. Özünü prezidentlik wezipesinden aýyrdy. Niýazowy öldürüp häkimiýeti basyp alanmagy bir kanun ýagdaýda wezipe geldi. Haramda Berdimuhammedow. Häzir bolsa özüni bir näçe gezek şular ýalaky bu absurdyň yetdik derejesine yetti, özünü inni oynap, özünü wezipeden aýryp otur. Näde aýrýar? Türkmenistanyň konstitusiýasyna göre Türkmenistanyň prezidenti üçin saýlaw haçanla ýene bir gezek aýtalýan. Prezident bolup oturan adam ölenmakaly ýa-da şol wezipeni ýerine ýetirip bilmejek makaly prezidentlik saýlawy geçirilmeli. Inni bu bir kanun Niýazowy öldürüp häkimiýeti basyp alan haramda näme etdi? Özüni wezipeden aýyrdy. Konstitusiýany bozdy. Näme üçin? Şu taýda birinji bozuşy. Konstitusiýany birinji bozuşy. Belli edin. Birinji bozuşy. Hiç hili wezipeden çekilmek üçin konstitusiýada aýdylýan şertler ýokka wezipeden çekildi. Birinji konstitusiýany bozan ýeri. İkinci konstitusiýany bozany wezipeden çekilenden soň ýene wagtlaýynça prezidentiň yerine şoň wezipesini alyp barmaly adamam ýene ödedip bellädi. Özüni wezipeden aýrýar. Soňam gaýtadan özüni şol aýran wezipesine wagtlaýynça terediýan etip goýýar. Şoňa gruby narušenje diýilýär. Konstitusiýany güdük ýagdaýda bozmak diýilýär şoňa. Inha şunu ýazyn. Twitter'de tweet edip paýlaşyň. Sosial ulgamlarda paýlaşyň. Çeýnäp sakkyt ýaly hemişe şunu gaýtalan. Basyň gözüne. Haramdan ýallaklarynyň we beýleki absurdçylyň. Şolaň absurduny gülkünç ýagdaýyna gülünden malty gaharlary gelýänlere görkezin şu zatlary. Arslan geldi. Arslan hoş geldin. Hoş geldin Arslan. Mikrofonuňy açyp demetjekmi? Men sana söz berjek, sen ara kesmede geljek diýen soň
Çykdy bolýa. Ine konstitusiýany özü iki görnüşde bozdy. Şoň. İki tane konstitusiýaň bozulan ýeri bar şu taýda. Inni dowam edýäs. Konstitusiýa boýunça şu 12-nji martda geçirilen Türkmenistanyňky saýlaw diýilýän teatryň konstitusiýaga görä näme sebäpden, nähili şertlerde bir kanunluny we şunu gollayan adamlar şu bir kanunuylugy öýleriniň goşant-goşanlygyny haramda baş tutanlygyny hemmesiniň haramda ýaly konstitusiýany bozanlygyny subut edýän faktlar şular. Şoň üçin haramda nähili kanunyň konstitusiýaň öňünde kanuny jogapkärçilige çekilmeli bolsa şonu gollan, şoň eden, şoň bozan düzgünlerini gollap şonu mamla ýaly görkeden adamlarym kanuny jogapkärçilige çekmeli. Haramdaň jezasy daragaçy bolsa şoňa çapak çalyp şonu sen edýäniň dogry diýenden hem jezasy daragaçy bolmaly. Men bärde obrazyna aýdýan. Size düşündürjek bolup sada dille. Şu işin, şu ýagdaýyň ähmiýetini, möhümlüğünü size düşündürmek üçin aýdýan. Wajyplygyny. Arslan geldinmi? Arslan? Salam aleyküm. Wa aleyküm Arslan. Täze prezidentlerimiz kabul bolsun. Real dünýädäki we virtual dünýädäki. Arslan. İkisi var mı? Söýsenne bas. He? İki prezident olduk. Hawa. Real dünýäde Serik, virtual dünýäde Murik. O iki dünyada da bize prezidentler öldü. Onun sonunda dünyada hiç yok mu lan? Cennette doğmakta. Şu tayda bir yerin saylamaldık. Ben arada da küferler. O tayda aşağılar yok mu kaçında? Hey. Nese näme baka berýän bu ýagdaýa? Näme etmeli watandaşlar? Näme etmeli soraýar watandaşlar? Näme etmelisin düýnüm aýtdym, bugünam aýdyp otur. Şu konstitusiýany gödök bozan ýerlerini belli edip alın gaýtalan, ýaýradyň bütün dünýä diýen. Totiýaly gaýtalan şu bir kanuny taraplaryny gaýtalan. Nähili nädip kanuny bozanny gaýtalap ýöne gaýtalap duruň diýen. Inni ýan gaýtaşmaýaly. Demokratik döwletleri, diplomatiki, ykdysady hemme gatnaşyklary kestirmeli. Üçüncü diktatorluk bilen. Ondan soň daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar bolup wagtlaýynça hökümet töretmeli. Sebäbi bu ýurtlar demokratik döwletler bilen sen şolaň gollawyny alandan soň, şolaň diplomatik gatnaşygyny kesenden soň olar Türkmenistan halkynyň adyndan işleşmelek adamlar bilen. Ana şonda ýürüýte iş toporuny döredip Türkmenistanyň geljegini bilelikde gurnamaly. Arslan, söz sende. Sen näme pikirde? Yo doğru aýtdyň, şu partiýa ýa şu Romanyny doğursan gurulmaly. Türkiýeden ýa Germaniýadan. Näme üçin? Kuramamyz ba, Türkmen hereket kuramasy ba. 2014-nji ýylda gurully, häzir işläp dur. Şoň üçin hemmemiz bilelikde bir resmi aýratynyňa öz bolşulygy eýe bolalyň. Resmi görnüşde dowam edeliň, görüşmede edýän işlemede diýip biz hereketiň resmi ustawynyň şertnamasynyň aslynda şoň resmi registrasiýasynyň aslynda birleşdik. Biziň resmi guramamyz ba. Sen onu partiýada kabul edip bilýän. Demokratiýa görüş guramasy aslynda. Demokratiýa bilelisigi resmi ady Türkmen hereket
demokratiýa Ha, bileleşigi. yok şu kurama tayin olsa bir sorayalar. Ne için soraya kan şu kurama Sorayanlar bilen kol nokta o verme gurumany. kol verme şu kurama. Köpçülük kol. Näçe adam köpçesi öldü. Taraptarın köpçülerini başladılar boldy. Oja şu Ol şeýle parça boly kurama düşen. ol guruma ses berer ýaly häzir virtualna däl ol guruma. Internet nemesinde ýok ol guruma. Ya Yok ses verer ýaly ha gollamaly görüşe goşulmaly ýa. Görüşe nähili goşulmaly? so Hakykatları Gerçi ýaýratmaly. o tan köpçülen moş adam tan. Ya da böyle ki adamlar sınıfla görüşüp bu şu bazı pul koymak köpüre adamlar işler yazın. Benim Men bilýärim şu tarihte de sorunlar hareket edip başga gitmişim. Edilenler ne bileyim o. şoň Edilen o üçin hareketi bolanlar. ine şu adam sen işin arasynda ara kesmede gelip goşuldyň diýdi. Ömrüňiz ok Ha. bolsun. Sen işlämeli. Sen bilen bile beýleki egin neslemiz alyp barjylarymyz olaram hökmanyň suratda işlämeli. Şoň üçin biziň saýlap alan strategiýamyzda, iş planymyza görä siziň ünsüňiz şu syýasy görüşden sogulmaz ýaly näme etmeli? Şoň üstünde biz işläp planymyzy, proýektimizi, strategiýamyzy düzdük. We netip bolsa şu Ukraina meselesi çykmadyk bolsa koronada gutorýady martyň 20-sinde. Onda çynnakay hereket ediljekdi. Şonda da biz işi çaltlandyrýas. Türkmenim kanalyny alyp barjy bolup il günüň aň düşünje taýdan kämilleşmegine, hakykatlara düşünmegine, seljermegine rol oýnaýan özüň ýaly biziň watandaşlarymyz bar. Şolary Türkmenim kanalyna işe almak. Şolary Türkmen hereket guramasyna işe almak. Ýörüýti iş wizesi çakyly bilen Germaniýa getirmek. Siziň saglyk kepilliňiz, durmuş kepilliňiz hemme zadyňyzy üpçün etmek. Siz näme etmeli? Diňe görüşmeli. Ana şonda hakyky görüş, hakyky iş başlaýar. Häzir biz taýýarlyklarymyzy tamamladyk. Diňe gollar galdy. Şo gollara garaşýar. Poltrağımında tayin ekene himmi. Ne adamlarımı çağırmalı prosta. Sunmasınma tayin hareket var. Şoň üçin diýen. Poltrağımın kömek etken, istesen çıkış etken şu toydu. Ýok, çokman çykyş etmeli. Sebäbi görüşüňde şu çykyş edýän üçin. Sen Türkmen halkyna peýdaly iş edýäniň üçin, Türkmen halkynyň, Türkmenistan döwletiniň ýagty geljegi üçin görüşýäniň üçin şol görüşýäniň üçin sen hiç gili bir güzaran aladasy görmeli, çekmeli adam däl. Şoň üçin aýlygyň, günlüň, durmuşyň, işiň, kepilliň hemme zadyň problemalaryny çözüp kelläň dynç diňe bir maksada gönükýän. Ýöne bilelikde. Ýene birda Türkiýede oturup işläp bolar. Biziň bir wekilimiz höküminde, işgärimiz höküminde beýle variantlaram bar. Türkmenistanda bolamam. Aýlyk günlük alabam, işläp bilen. Ýöne esasy Mazgovoy Center diýäsen, esasy ştatda, merkezde bolmaly adamlar Germaniýa gelýärmeli. Olarım filiallerim bolsa her ýurtda, mesela Türkiýede, Rossiýada, Türkmenin köpürak ýerinde olara golda berip goşular ýa Türkmen çykyş etmekde boy bir kömegem kömek. Boy kömek. Şonu diýende, şu edil gaty dogry nemetdiň. Hök käbir watandaşlar aýdýar. Döwlet diýär biz kameranın önünde utonyan çykyş etmäge ýa gürlemäge utonyan da diýen. Hökman Türkmenim kanalyna işlemeli diýilende ýa Türkmen hereket guramasynyň bir işgär hökümine işlemeli diýilende kanala çykyp çykyş etmeli diýilen zat ýok. Dürli işler, dürli wezipeler bar. Maglumat toplap getirdi. Tawa iň esas hakykat üçin
Otursun paylaşsan hakikatlary. Yani şundan deme katnaş, efirlere katnaşan ve hiç kim tutup istadan önemeden kaçtı. 6 ay 7 ay bilen oklar yıl olanda ne hiç kim adım. Hiç kim Yok, gelmedi olar ama köpüsi erte kılay. Köpüsi erte kılay şol neme Ýewropa çykjak bolup bir bahana tapjak bolup meni etdiler, meni etdiler, meni ne diýerler, beýdýärler. yok olar yani olara komentarı şunun daýarına diýelim. Doğru ýagym biz şondan hereket etmende çykarlar emesine. Şu wagtlar aýtsaňyz şonlar gurama bady ýetirdiňe dostluğuňyzy, tanışygyňyzy näçe tanımak köpüsi şonçu da çarpyrak öz ýurdumyza ýa bolar. Tarihi maglumat tarih nemelerde de şonun gali häzirim şonun görüşi çykyp şol hereketde edilýär. Men tek başgaça görüşülip hökümet çalışmalarını bilýär. Gaty Bir dogry. gurama Eret görüldülýär, Imam şoň Hamaini. goşulýar. Imam Hamaini näçe ýyllap şol öz radikal pikirlerini, çaktan aşa pikirlerini, fundamentalizmi adamlaryň kellesine goýýar radýanyň üstünden. Näçe ýyllap taşarrufda oturup adamlaryň aňyna goýup taýýarlap iň soňunda taşarrufdan gelip şo taýda rewolýusiýa edýär. İran'da 79. Tabu. Şol taşarrufda taýýarlygyny görýär. Edil aýdyşyň Tamam. ýaly tarihda mysal köp edilmeli işler köp. Amerikany açyp oturmaga ýa-da täze bir açyş etmäge gerek ýok. Absurd zatlar etmäge de gerek ýok. Gözümüziň öňünde mysallar, ýörelgeler dur. Diňe şolary türkmenliň şertine kowapdaş görünüşe getirip, döwre waplaşdyryp, durmuşa geçirmek agda birlikde, bilelikde. Başga da gerek ýok. Doğru. Doğru şoňa hereket edilýär. Başga bilen doğru ýa-da. Inne teret Yolu var diýip. Arslan Yolu hawa. var. Türkmenistan Hayır, arada hakikatlary Twitter'den atyň diýen. Twitter'de siyasi lobby, Twitter'de gowy işleýär. Mitbuat organlary, jurnalistlerim tweet atyň aýalygyna diýen. Ya atylan tweetleri, goýulan tweetleri paýlaşyň. Özüňiz edip bilýän bolmasaňyz. Internetdäki aktivligiňiz, TikTok'daki maskaraçylyklar, Instagram eýledäki maskaraçylyklar bolmasyn. Ziyan ýok, bolýa sen şondan keýp alýan. Öňe näme diýdim? Her gün 2 munduňyzy haýyş edýän türkmen halky üçin. 2 mundçuňyzy haýyş edýän türkmen halky üçin. Bir ay soňam diýen. Bir ay dolandan soňam serediň statistika. Şoň täsirini. Eger täsir bolmaýan bolsa onu goýaýyn diýen. Täsirini görüňizden soňam dowam ediň diýen. Şeýdi paýyş edýän. Şu internetdäki bolgusuz zatlara gyzykmak ýaly ähmiýeti ýokmy halkyň ykbalynyň? Döwletiň, watanyň geljeginiň şonçadan emesi ýokmy? Gadyr gymmaty ýokmy? Internetçiler dediň üçin. He? Absurd zatlar gurrun edilip otur, bur toparyňyz oturdyňyz agyňyza siňip kondurup. 20-nji asyrda ýaşaýar. Hemme zat gözüňiziň öňünde ak näme, gara näme, halal näme, haram näme. Kim ýöne ýalan sözläp ber, kim kezzaplyk, ogurluk bilen meşgul. Ogurluk diýlen diňe pul ogurlugy, emlä ogurlugy däl, pikir ogurlugy emma. Hawa. Şoň üçin açar siziň eliňizde watandaşlar. Arslanjan dogan. Ne aýdaly, çeşme hakykly doğruçul adamlar uğruna çykmasa, şodatlarla kırıklanmasa, häzir yalançylar, olar şodatları ýören gowgurykman, olar bilýän hereket etmeli. Eger bir zat bolýar da häzir oturýan. Olar pulun ýysyny gowalýar. Olar pulun ýysyny gowalýar. Olar şoň üçin günde çykýar, günde günasy ta hep tutup kuşapar çykýar. Olar näme etmeliligini bilýär. Yalan bolsun, dogry bolsun, patalap aýdyp adam çekmek için. Bir teori olar aýryp ýerine geçseler, wapşy ýene şoğurda
gider gitmez. Diktatora başka bir görünüş olur diye şu olur. Yalanlar. Sonuç için doğruçulu adamlar kötürek sunurlar. Çıkış etmiyor. Hemmesini sıyırlamalı. Yine de hemmesini sıyırlayan demişti. Haysında ne haber veriyor. Bizim aytgan maglumatlarymyz barlak gurum küçeri. Özüňiz şolany özüňiz ösdürmek bolýarsyň. Oja analiz edip başlaýar kelden. Mene bir git TikTok bilen Instagram'a tercih oturmak hiç işe üstüme özüm üstüme gitmesi hiç kimle dikkat vermez. Hemmesinem habar ba hemme ýurtdan tutmak kançynam bolýar. Şuna özümiz dikkat Amerikalılara meni dikkat vermez. Marsiyalara meni dikkat vermez. Başga planetlerden başga bir sistemden hiç kim gelmez. Dine öğrenimimiz özü. Hatta yo çağalamyň geleceği öğrenilmekte. Köpümiz yaşa şu var, bir iş bitirmesek soň näde kim garajak şu çağalan aktyply. Karraň sonrasy näme diýse baba atýyny şu näde bir gul boldup näme bolsun şu sonrasy näme jogap berdi. Oturup korkup internetde ýekesini çykarman diýdi. Şolardan pikirini görmedik. O saýlawlarym geçikdiňe biliplenmeli esas etjekler tamam. Öğretçi attamada balıklanma. Onu bir daha näme diýmek üýtgedilmez özümiz gerek etdiler. Bazat edip şu taýda saýlawlara terede oturmasaň taýlap paralyk taýdanyň bilen hiç taýdy. Hatda şu saýlap etjek bolan lazym şu oturup terede oturma. Belki mutlaka kağıdında terede oturmalı. Soň kağıdlar varsa oturmalı deňle anlaşmalar saýlaw bolýar. Olmasa milyon adam var. Serdar yeni gelip saylak saydığında terede oturmadan tiydatı yok. Onları terede yalan maskeni kağalımı tutan kutuyor eski çalışıyor olur. Yani böyle kıyotun kut saylığına teredenden son yani ne edilen uğrun saylığında yani maskeni yalan verir. Sonuç için bizim terede saylığı terede oturmanın tiydatı. Tak, sorular okuyorum da. Ama Türkmeniňi teklip edýän illeşler goýun serdarymyzam häzirlikçe bolsun. Oňa da bir wagtlaýynça at tapalyň. Şoňa laýyk arka dagyndan dynnyk inni muňa näme diýeliň diýe. Teklip barmy? Teklip ay, bolýar şeýdi. Takayt çekip adam ýokdur. Şoňa näme diýmeliň tomaşaçymyz beýik serdarym bolarda bulam diýe. Aynen evet gözüne diýiyorsun serdar beýik serdar diýip arkadan kimse öz ayna süresinde diýiyor. Aslında sen şol watan satan habarlar programmasyna seredýärmi? O bak seredem okşam. Menem seredem okýany şuň iyi berip gaýrat edip seretdiýen soňlar bir başyna seretdim. Wejara. Ay seredip näme kim öyle seretsäň ya seretsäň tutanýan Niýe gerek bolar ýaly bolugy zatlary seretmek üçin. Halkyň haky we döwlet bakyny da çağıraýda. Inniki boljaklary da aýdarmy diýe. Bakyň tehniki häzir kynçylyklary bar. Şol kynçylyk biz hemme enjamlarymyz täzelesek hem bizde de wagtal çykýar. Baky şu tehniki säwürliklerini, enjamlarynyň, zatlarynyň nemelerini düzeldenden soň ýokdanşyklaryny hukman baky çykar, çykyş eder. Her gelýän bu. Bolýar. Türkmeniňi dawaýyň Serdar Dykaç diýsek gowy bolmazmy diýe. Serdar Dykaç. Birinji teklip geldi Serdar Dykaç. Kelam şol saýlaw uçastakda mut çörek paýlanýa diýilen bolanyna halk barardy bilýäs. Halk tüýnem gymylatmaýa. Halk samsyk däl ýa. Bayramogly agalar iniler sagaman
otursun, gijaňyz rahat bolsun, ömrüňiz ok bolsun, eliňe güller bitsin, köp sag bol, minnetdar. Türkmen ýigit illeşer bir zada düşünseňiz, dynç güni saýlaw bolýarmy? Bazar günü bolýar saýlaw. 6-njy gün bolanok. Gaty adatdan naşary ýagdaý bolaýmasa, 6-njy gün bolanok bazar günü bolýar saýlaw. Bulum çopanyň şol dynç güni watandaşlary. Türkiýanyň Türkmen konsullugynyň öňüne çağırşy alak da diýen. Türkmeniň Serdara şokolat. Serdara şokolat diýeýmen o. Şöhrat däle şokolat şokolat. Gaty dogry. Serdara şokolat. Kelam şeýle saýlawa Serdar münasip ýoksa mundan gowy bolmajagy öňünden bellidi diýe. Gaty dogry. Şuňa näme diýmeli? Rozoway sen hukuk barada aýtýaňa, aýt bize grajdanskiy prawa barada. Şol bir ýöreýärmi Türkmenistanda diýe. Grajdan hak hukuky diýe. Bäh. Murat maksat salam döwlet agam şu gün men gyzymy ogurlapdyrlar diýe. Bäh bäh. Hudaý hakdan. Habarlaşsana biziň bilen. Men häzir şol e-mail nemämi ýazaýyn. E-mail adresimi ýazaýyn. Şol e-mail adresinden bir habarlaşsana biziň bilen. Garat edip inha ýazdym. E-mail adresini, şol e-mail adresinden bir habarlaşsana. Bir ýagdaý jikmejik gürleşeli biz näme edip bilersiz. Biziň elimizden Gyzyny kim orlapmış on gyzyny? bilemok da ýöne şey dip neme diýä jikmejik maglumat ýok. Eger efirde güni aýlymda jikmejik maglumat beresi gelmeýän bolsa, men aşakda ýazdym e-mail adresimi. Şol e-mail salgyma, elektronik poçta salgyma iýber jikmejik maglumaty biz elimizden geldiginden saňa kömek etjek bolar. Şuňa näme diýmeli? Men kanalyma da gelip durun edil watandaşlar. Şolar ýaly gülkü gerek bolsa Türkmenim kanaly gülkü kanaly däl. Dogry. Şuňa näme diýmeli? Sen kanalyňa barar. Netip bolsa, gowjalatlar goýýany. Şo öňkü gaýtalanan zatlar gaýtalamada men diýjek bolýanlar. Täze zatlar bolsun, täze bir zatlar bolsun. Efe geldi, sadece ol gitçäşe salam aleikum illeşer. Minnetdar. Türkmen ýigit netip bolsa onda halkymyz Serdardy kaç gelýär diýip ýene çapak çalmaly bolaýarmy illeşler diýe. Serdardy kaç. Bayram ogly ertir gepleşik barmy? Bolsa menem otak girjek diýe. Efire geljekmi? Ertir gepleşik bolsa menem irrak girjek diýe. Näme edeliň diýsek eders, tapawdy ýok. Biz protestimize dowam edýäs. Hem ekranyň öňünde hem ekranyň arkasynda esasy protestlemede ekranyň arkasynda ekranyň öňünde de watandaşlarymyzy ruhlandyrmaga dowam edýäs. Sebäbi soňky aýlarda bizim watandaşlarymyzda gögne çökgünlük bar. Şolary ruhlandyrmaly. Şoň üçin Türkmeni tügeleme Türkmenistana prezident bolmak arzu edýän eken hemmeti etdi bizem bolmaga yatyp galanan atyp galaly bizem diýelimi diýe maňa gerek gel şol. Aýramogly Muriýyň ýurdunda olar ýaly hazan barmy ka diýe biljekke. Aýramogly Muriýyň ýaşaýan ýurdunda 2 kelle sigaryaly gazan barmy ka diýip gülýär. Tapılar. O Türkmenigi şu gün sebäp gülmäne epenniden başlalyň illeşler. Epenninem saýlawa dalaşgar edeli. Gaty gowy. Tüýs ana şol meselen çözjek adam şol epenni. Virtual arzu hyýal bilen
Bolmayan zatlar utopya, bitmedik ýogşanyň düýbünde dowmadyk togşanyň gurrunu edilýän bolsa, epeninem dalaşgar edeliň näme? Bolsun da näme? Bir epenniň aly. Şatlyk nury, gömülli deryalar, ýykylly dağlar, yetimler göz ýaşyn döke başlady. Orrum sudan bolan haram hor begler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady diýe. Söyleme. Katı yerlikli nämeni belledi. Maktum Gulen goşkusy şol. Ýöne şol ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady, ýani şo orrumsudan dören. Edilene şol häzirki şol oglunyň atasyndan ogluna geçişiniň bir näme suwutnamasy şu goşkynyň şu setirlerinde ýazylan eýem bellenen şol. Nosoygala, Serdara ses vermeli diýämişler. Dogrusy mene iş bilen başaga bolup baryp bilmedim diye. Tamam. İrland Miralaw. Vatandaşlar komment yazdymy, öçürmü? Yazmakan oýlanç Döwlet Baýham hemmäňiziň kommendiňize jogap berip bilýär. Komment yazmak elinden gelmese yorgonyň içinden çykman ýat diye. Taýja ol. Bayramoglu Murik Serik ikisem geplemäni bilmese peýdasy näme? Halk sowatly, aň düşünjeli bolmaly. Eger halk aň düşünje taýdan össe, agy garany saýgarsa, haramy halaly seljerse, kezzaplar, orrumsular, haramzadalar häkimiýeti satyn alyp bilenok, häkimiýeti basyp alyp bilenok. Şoň üçin bulara samsyk gerek. Watandaş näçe samsyk bolsa, şonça bularyň häkimiýeti, bulan söwdasy gowy bolýar. Girdejesi gowy bolýar bulan. Şoň üçin geplemäni bilmeýänleri getirmeli. Türkmeniň üstünden gülýärler. Inha türkmenler gutorun, türkmeniň baş tutany, öň başçylary bolýan adamlaram şular ýalaky gülkünç, absurd, özüni oňarmaýan adamlar diýip Türkmeniň üstünden, Türkmenistanyň üstünden gülmek üçin ýörüýt edilýär şo. Kontrrazvedkanyň eli bar. Türkmeniň amjan şolar şu wagt biri-birine öz ýaraglaryny biri-birine tutturýarlar. Edil şu wagt sen gaçyraýma ýa-da agyrdaýma diýip düşünensiň diýe. Düşündim. Aga bu 97 bitin 112 götürüm Serdaryň almadyk sesleri bolmaly. Öňüne minus goýsaň dogry bolýar. 2 bitin 188 götürüm dogry Serdara beren ses bolmaly. Bu 97 bitin 112 saýlawçylar 3 milyon 435.560 3 milyon 435.560 saýlawçyň 97 bitin 112 götürümi gatnaşypdyr diýilýär şu teatra. Yalan taýlawa. Serdaryň alan sesler ol. Serdar 98 gowrak alarm kadiýan. Şuňa näme diýmeli? Halkyň reaksiýasy rozoway. Öýünde de edip bilenok diýär. Reaksiýanyň nämedigini bilenok diýär. Rozoway oýlanşyp göräý diýär. Reaksiýanyň nämedigini bilmeýän näde reaksiýa bersin diýär. Dogry aslında. Eger reaksiýa bermäni bilmeýän bolsa bir adam dogry da näde reaksiýa bersin. Muňa maýdan dogry. Kelam şol kitap keramatly kitaplaryň biri ýagny halkyň hukugy, halk şol kitapdan hak hukugyny talap etjek, üýtgöksiz bolmagyna galjak kitap. Bular öz etjek işini kıyın gelen makaly üýtgötüp ýörler diýe gaty dogry. Bayramoglu biz diňe tupoy gömük prezident bilen ýaşasak türkmeniň geljegi ýok. Ayaga galyň. Emma düýejin komandasy bilen dälli.
Düýjü diýeniň eşekçimi? Oňam komandasy barmy? Pis-pisi tapar, suwam pesi diýe. Her kim biri bilen neme diýe. Çoň üçin her kim öz ýalyny tapýar. Deňme olaram özüne bir şärik, aşna, ülpet tapsana. Bayram ogly, men 49 ýaşymda. Birige degen baryp göremok saýlaňa diýe. Taý bolmaýan ýere näme üçin barjak? Bolmaýan zat. Rahatik Bijaev, döwletaga şu ýerde belli bir netije gelmeli, halk näme etmeli, belli bir soraw goýup bolmaýarmy? Meselem kanun we hak hukuk boýunça herekete çağıryp bolmazmy? Rahatik Bijaev, men aýtdym, dünkü efirimde de aýtdym, şu günkü efirimde de aýtdym. Bir näme diýdik? İnternetde aktivleşelim, Türkmenistan bilen bağlanşykly haramdaň konstitusiýany nähili görnüşde gödök bozanlygy. Şu saýlaw bilen, şu wadeçenli edilen işler bilen konstitusiýaň, kanunyň nähili bozulanlygyny gowy edip düşürenlerliň halkara köpçüligi, halkara guramalara, demokratik ýurtlara diýdik. Gowy edip düşünüreliň şu zatlary. Düşünüremizden soň olar aýdýar. Düşünnük bolýa be. Olara şeýlekeni. Biz näme etmeli? Bizden näme garaşýaňyz diýe. Bizem olar aýdýar. Ýöne öňürtü bir şol sosial ulgamda şu meseleleri bütün dünýäň sosial mediasynyň gün tertibindäki ilkinji 10 möhüm meselen ýa 5 wajyp meselen arasyna goýmaly. Planyň ogadan otyr ýeri dünýädäki möhüm temalaň, internetdäki möhüm temalaň 5-ligini 10-lygyna girýär. Biriniň otyr ýeri, bir aýal maşgalaň ýa ýene bir şoňa meňdeş bir zadym. Şolar ýalyky bolgusy zatlary nädip dünýädäki iň köp üns çekilýän tema, mesele öwürýärler. İnternetde şoň üstünde gowy işleşýärler. Siz aýdarsyňyz, internetde botlar bar, ýörüýte programmalar bar, çişirip bolýar. Abone, agza sanyny çişirip bolýar. Prosmotr, tomoşaçy sanyny çişirip hemmet bolýar. Ýöne şolaň hemmesini edýän wagt gelende näme bolýar? Gümp bolýar, kanalyň gidýär. Şolar ýaly bolýar. Şolar ýaly kızar etsin. Pompalap otursaň. Ýalanyň soňu puç. Şoň üçin hakykatlary dünýä köpçüligine ýetirip talap etmeli. Aýdýana, dünýädäki iň köp gürleşilýän mesele öwürmeli. Biziň hakykatlarymyzy, meselelerimizi internetde, dürli sosial ulgamlarda. Onuň awtomatik ýagdaýda dürli jemgyýetleň, guramalaň, döwletleň, siýasatçylaň ünsi çekilýär we olar gyzyklanyp başlaýar. Olar bilen maslahatlar başlaýar, gatnaşyk başlaýar. Türkler muňa kamuoyu yaratmak diýilýär. Ýagny aňa täsir etmek, bir düşünje döretmek. Sen bir düşünjäni döredöňden soň dogry garaýşy, düşünjäni döredöňden soň hakykaty halkara jemgyýete düşündiröňden soň onuň sen soraw goýmaly, ondan olar bolýar. Hawa. Alternativ barmy? Diktatorlyga. Şu galtamanlara, owurlara, jenaýatgarlara, jellatlara, kelle keserlere Türkmen halkynyň içinde barmy diýe? Alternativa. Senem çykarýan resmi ýagdaýda döredilen, gurulan, guraman resmi namasyny görkezýän. Edip gören işleňizi görkezýän. Edip biläjek işleňizi görkezýän. Patalatyp öňüne programmany, maksatnamany goýýan. Diňe bir Türkmenistan däl, Türkmenistanyň daşyndaky bütün dünýädäki türkmenleň durmuşy bilen baglanşykly siyasi hökümetiň maksat Türkmenistan döwletiniň maksatnamasyny goýýan. Dünýä türkmenleriniň ykbaly bilen baglanşykly. Bütün dünýä siýasatyna düýpli täsir etjek. Akly umumy adamzat gymmatlyklarynyň gorulmagyna esas rol oýnajak. Şol maksatnamany çykaryp öňüne goýýan, düşündirýän, bütün strategiýany düşündirýän
global şoň täsirlerini, netijelerini düşünürýän. Köp taraply bähbitlerini düşünürýän. Şoňa düşünenden soň aýdýar, "Ha, biz sizi nädip gollamalıyız? Biz sizi nädip gollamalıyız?" Aýdýan. Diktatorlyk, 3-nji diktatorlyk bilen bütün diplomatik gatnaşygyny kes, ykdysady gatnaşygyny kes. Häzir Ukraina hüjüm eden üçin, Putin hüjüm eden üçin nähili hemme zadyňyzy kesýäňiz. Hemme gatnaşykdan, hyzmatdan mahrum edýäňiz. Russiya vatandaşlaryny, Russiya döwletini, çinovniklaryny şeýdin. Birinji etjek zadyňyz şu haramzadalan, haram tohumyň we şoňa meňdeş adamlar Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň puluny ogurlap taşary urda gaçan adamlar puluny, bank hasaplaryny doňduruň. Ähli diplomatik gatnaşyklary kesin, ykdysady gatnaşyklarym kesin. Göreli näme dip bilýär? Ha, demokratik bolmaýan döwletler bilen bir zat etjek bolar. Yönü. Bular zırracım gorkok. Diktatorlar in gorkok adamlar bolýar. Diktatorlaryň kömekçileri, yaranlary, yallaklary in gorkok zübwetdiň bolýar. Näme üçin? Öz jenayatlarynyň üstüniň açylmagyny isleýän oklar. Bular nähak gana göz ýaşa garp bolan jellatlar bular. Şu öz etmişlerinin jenayatlarından gorkan üçün gorkýarlar. Gorkok bolýarlar. Şolar ýalaky dünýä bulara sanksiýa goýsa, çäklendirme giritse, embargo goýsa, işi gaýdýarlar. Şunu başaryp bilýärmi? Agdy birlikde bileje ukuyply öňdawarjylar, göroglyň 40 ýygy ýaly. Ya Türkmenligiň 6 sany küçjeti ýaly. Ýürüýti, topar bolup, öňdawarjylar bolup edip bilýär halk üçin. 5-6 milyon halkyň hemmesini bir aýakdan türk bilemzok. Mümkin näl tebigatyň şertine kada kanunyna gawat gelen o. Logikada sygan o. Şoň üçin öňdawarjylar diýilýär. Intelligensiýaň wekilleri diýilýär. Şolar köpçülüge täsir edýär. Şolar sunmato, medeniýete, döwlete, halka täsir edýär. Şolar bilen birleşip, şolar bilen bilelikde etmeli. Ýöneköy halkam dogry iş edilýänini bilse, gowy netijeler alınýanyny görse, hökman gelýär, öz gollugyny berýär. Her kimiň öz ýerine ýetirmeli işi wezipesi bar. Şolary ansatlyk bilen edip bilýär. Rahatik Bijaýew. Edilbenmiyor. Hemme zady ekranyna aýtmaly, görkönmeli bilen zat ýok. Wagty gelende görersiňiz. Oglan howlu bar, ýöne tuğdan wagtyna biçerdiýär. Taza ol soruň üçin. Rozwaýakka goşak zatlaň bolsa, goşa bergin. Türkmeniň eri halkym men murada aýdaýyn, haýyş hemmeňiziň düşünmeňiz gerek. Ya amykly şolaryň kyny ýalalyň ýa-da ýaladalyň haýyş diýär. Erkek gurrun Türkmeniňi. Dogry aýdýan. Dogry aýdýan. Ya yalalyň ýa-da ýaladalyň gaty dogry. Ömrüňiz ok bolsun. Şu bir 2 minut wagtyňyzy alayyn da men şu gün şu meseleye bir zat ýadyma düşdi. Şu saýlaw meselesi boýunça ertir sagat Türkiýe wagty bilen ýam sagat 10 men näme derimde Türkmenistan wagty bilen 12 1-nä töwerek bolmaly. Men şol özüme değişti bolan saýlaw участкаsynyň şol telefon nomery belgili nomeryna jaň etdim şu gün. Men diýdim, "Söýüň ölýän başla, men suwal geljek boly, sen arkan gürläber. Men kameramy ýapaýyn, arkan gürläber." Soň şol ýagdaýda men ýa şol öz участкama jaň edenimde, ýani şol 43-nji saýlaw участкаsyny jaň etdim öz ýaşaýan etramda. Soň şo taýda şol telefona jaň edende, ýani men şolar bilen şeýlerek gepleşdim-de. Ýani şu saýlaw участкаsynyň jogapkär wezipeli adam ad familiýasyny aýtjekler. Men diýdim, şeýlerek bir şäheriň birazjyk etrapdan şäheriňe uzakrak çetinde diýdim, giç galyp
gelip bilmeye mümkün dedim de özümçelini. Dedim ben eğer sizden hayiş etsem dedim. At familyamı açsam dedim. Menin adımı şu saylodan näme koyup bilersinizmi zat diysem. Hökman ederse eğer uzak yerde olsanız hökman eders deydi de. Şol saylo uçaskanın yol başları. Yaman hayran kaldım. Son at familyamı açtım ölün. Yani hazır sizin nämeniz görel deydi. Haysi nämede deydi. Son liste seyrettiler. Menin at familyam gördüler, zat ettiler. Ondan da şarik şol at familyam görenden soň eýem şo taýda meniň şol Türkmenistan içinde hökümlü ýöreýän içerdäki raýatlyk pasportumyň hatda şonuň bile nomberlary şo taýda liste ýazylan eken-de. Şonda aýtdylar siz şu pelança siz geçipsiňiz diýdiler maňa. Saýlawdan geçipsiňiz siz diýdi. Soň menim hayran kaldym da soň özüm sansa şu üstüne getirmek üçin yani sonuçlara dedim men aýtdym men näl geçtim saýlawdan dedim. O pasport dedim meniň pasportumyň nombery şol dedim. O at familyam hemme zat men özümki dedim. Galyberse dedim men dedim yurtdaşyndaken dedim men nädip baryp saýlawdan geçip bilipdirin diýip men şeýle bir jogap berdim. Soň şol saýlaw uçaskasynyň ýa-ni şol ýol başçysy o näme siz yurtdaşynda diýdi. Siz belki saýlawa gelip geçmediňiz ha diýe sizin adyňyzdan saýlawa geçirinipdir zat diýdiler de. Men jogap berdim. Men dedim Türkiýede ýaşap ýör dedim. Nerden seretseň bir 12-13 ýyldan bäri dedim. O nädip men dedim o taýda saýlawdan geçip bilýän dedim. Meniň adyma dedim çaklyk goýup bilýäňiz, meniň adyma zat etýäňiz. Meniň adymdan dedim saýlawdan geçýäňiz. Men maşgylama her saýlawa baran ok dedim. Kim geçirdi meni saýlawdan diýip soradım. Şey dedim öyle soňra ay bilemiz yok bir ýere kimem bolsa diýär siziň ýakylaňyzdan bir ýerde kol çekip geçen olmagy mümkin diýdi. Men aýtdym meniň ýakynymdan hiç kim geçme. Hakam yok geçýän bilmär diýdim. Eger kim dedim meniň adymdan şeýle ýagdaýda şu saýlaw uçaskasynda meniň adym bilen bagly bolan veya meniň raýatlyk hukugymy ýani bir kanun ýagdaýda bir kanun ýagdaýda eýelep galp dokumende kol çeken olsa dedim onda edil hazır şu gece gündüz şonu eden adam bilen birlikte siz saýlaw uçaskasynyň jogapkar wezipeli höküminde sizem şoňa jogap bermek zorundasız dedim de. Sizem jenaat işini amala aşyrdınız edil şu gece gündüz hazır şu saýlaw uçaskasynda ýa bir kanun bir adamyň nämesi boýunça dedim saýlawda dedim kanunsuz ýagdaýda dedim saýlaw raýatynyň dedim saýlawdan geçmesine dedim hemaýet edipsiňiz dedim. Şey dedim ynha şu gep gurulundan soň sırazym ýa telefon kesildi. Umumyň telefona soň 3-4 gezek jaň etdim. 3-4 gezek jaň edende şu telefon nombery ýa meşguldur. Ýörekde şol edara nombery el telefonu däl edara nomberyna jaň etdim. Emma gynansak-da şol nämeden soň eýem nerden seretsem ýani şu Türkiýanyň wagty bilen sagat 2 töwerekler bolan tamda edil şu 2 töwereklerinde eýem maňa Türkmenistanda näbelli nomberden çykyp otyryl. Näbelli nomber hiç hili näme görkezilen ýok, nizvesni bolup gelýär. Maňa diýe siz bizim saýlaw uçaskamyzda o şeýle ýagdaýda jaň edip sorapsyňyz özüňiziň bir kanun nämeňizde saýlawdan geçirilen zarada seýredip sorapsyňyz diýdi. O soradym men diýdim. Kim geçirdi men diýdim saýlawdan diýdim. O kim maňa derek baryp diýdim meniň maşgal agzamdanmy diýdim owadaşlarymdanmy dogan garyndaşlarymdan kim baryp meniň adymdan Türkmenistan prezidentiniň saýlawyna diýdim gatnaşypdyr diýdim. Kim şoňa gol çekdi diýdim. Ve men ýokken diýdim meniň şahsy pasportum bilen meniň elimde şu mahal özümde şol zatlarym. Näde bu zatlar meniň pasportumun belgisinden geçipdir. Kim muňa jogap berjek diýsem, ýa-ni şol maňa nämeden telefon eden özü bilen eýem yarım saat gürrüň etdi. O zatlar diýdi Türkmenistana gelseňiz diýdi ýaşyl onda şu taýda gürleşer düşünşer diýdi. O häzirlikçe diýe eger siz Türkmenistandan diýe propiskadan ýani Türkmenistandan ýazgydan çykmadyk bolsaňyz diýe maňa Türkmenistandan ýazgydan çykmadyk bolsaňyz siz Türkmenistanyň hasabynda bolsaňyz siziň adyňyzdan diýe hökmen suratda kimem bolsa bir ýeri geçip bilýär diýdi. Men hayran kaldym. Umumyň çaşdym ýani men dedim ona el dedim onda meniň ýaly bir näçe adam var Türkmenistanyň daşynda dedim. Olar näme üçin dedim olar nädip geçirýäňiz? Olar hem dedim bir ýerleri geçirýärmi dedim baryp dedim. Bir ýer diýerken kimden söz edýäňiz? Kimden bäs edýäňiz dedim.
Birisi olanda maşgala azasından başka hiç kimem nämedik bilmeýäňiz siz diýdim. Näde bu saýlawda olaryň adyndan saýlaw bülteni siz sandyga atyp bilýäňiz diýip men şey diýip soradym da. Aýdýa ýaşly o zatlaryň nämesinde hemen çekiliş durmagy Diktaturada bolýar şol atlar. var bilýän Diktatorlukda bolýar, absurdistanna bolýar şol atlar. Men aýtdym, men sizin bul eden işinizi bir kanunçuluklu eden saýlawda şu günki geçirilen saýlaw prosesiniziň 43-nji saýlaw uçaskasynda bu eden bir kanunçulukçu düzgünlerinizi men habar veriş seriştelerinde halkara habar veriş serişesinde berip biljek diýdim. Berjek diýsem beri bilersiniz diye. Elbette o sizin öz kararyňyzdyr diýdim maňa. Bolýa diýdim. Ýöne siz maňa diýdim, häzir jaň etdiňiz. Nomeryňyzam nizwesne bolup çykdy diýdim. Ýöne diýdim, adyňyzy, familiýaňyzy aýdyp biler misiniz diýsem, aýtmady. Hiç, eger. Ad familiýa bermedi. Emma men şol 43-nji saýlaw uçaskasynyň ýolbaşçysy bilen gürleşerimde ol aýal maşgala pakyr näme diýjegini bilmedi. Men ýokken meniň adymdan meniň pasportuma değişdi olan Türkmenistan içinde ýöreýän hökümlü pasportum raýatlygym tasdiklayan yerli pasportum bilen meniň familiýama meniň adymy eýem saýlawdan geçiripdirler. Yani meniň maşgalam bile o ýere baran ýok häzir meniň maşgalam nädip geçirip bilýär. Yine bir düzgünçülüklerin yine bir şahiatnaması şunki geçirilen proseste. Çanakka, näme diýdim? Haramdaň özü konstitusiýany bozup özüni wezipeden aýrýar prezidentlikden. 1, 2 soňam wagtlaýynça prezidentiň ýerine wagtlaýynça teretmeli adam edip meni öldürmeli. Özü çalýar, özüm tam dedi. Inni iň ýokarda şolar ýaly bolup durka aşakdakylardan gaty görme Janakka. Yok gaty görem ýok. Men ýöne birden aklyma geldi de soň men şunu diýdim, gelme şu telefon nomery da bardy. Hemme zat var. Soňa men özüm Türkiýede, men näçe ýylda men Türkmenistana girem ýok. Näme men Türkiýedeligimi bilip bana çakılyknama goýberýärler. Näme sebäpden? Eger maňa çakılyknama gelme bolsa Türkiýanyň konsulstosy tarapyndan maňa Türkiye'de davetname, yani bana Türkiye'de gelmedi. Konsulluğa gelip şöyle ýagdaýda geçmeye sizin hakkınız var, geçip bilersiniz diye. Bulamıyor. Sen Türkiye'de olan isleyen görünüşünde hareket etmeyen bilirsin. Şoň üçin olar işi garanti alýar. Bilýär misin? 2017'de baryp gördük ha. Adam soýdan boldy. Olar iş yok, sen bahamy ýokmy Türkmenistanda uğradylýar. Kaputta saýlaw bar ýaly. Adyňa bar ýa. Uğratdyk, sen öýünde bolmagatmy bilen okurdatlar galyp gelýän adyňdan saýlaýarlar, faýda polisiýa diler, o wasyetlerini tanylama hemmäňki pasport ýa nomerlama atlanylama diýýär. Olar üçin uğratlar hiç problema da. Açanda normalny hökümet, normalny sud prokurorlar bolanda saýlaw. Maşawat talap edilýär. Olar ýaly düzgün, aslında olar ýaly düzgün ýok. O düzgün wapşy umuman bolubam bilme. Ýöne sen ýa-ni şol bir kanun, bir absurdistan bir döwletde ýaşaýan bolsaň bolýar. O bolubamdyr, dowam edip. Biz şonuň bolmaly dälligini aýdyp halka düşündirip otyrsda, şo bir kanun ýagdaý şol. Bir kanunçulukly adamlaryň raýatlaryň hak hukuklaryny eýlemek diýmek şol. Şol başga bir raýatlaryň üstünden galyp dokument ýasap şeýle bir iş edilýän bolsa, ýani diňe saýlawdan şeýle ýagdaýda bülten atarylyp geçirilýän bolsa, onda başga beýleki işlerde de ýa beýleki bir kanuny meseleleriň içerisinde nähili işler edilýär, onu hiç kim bilen ýok. Ol ne saňa ýasny, ne bize düşünülükli, ne halka, ne başkalarına. Biz şonuň üçin şu zatlary araşdyrmaly, aktarmaly, tapmaly, näme diýerler, näme goýýarlar. Niresinden girse biz şu taýdan izinden alıp girmer, şu bir düzgünçülüklerin. Şu bir düzgünçülüklerin yüze çıkarmalı biz. Şonda halka ayan etmeli, şonda dünya öňünde ayan etmeli. Türkmenistan şeýle ýagdaýda siýaset ýöredişini, şeýle ýagdaýda hökümeti ýöredişini, bütün şu zatlar biz ayan etmemiz üçin şu zatlar gerek. Yoksa menem şu yaşıma girip barıp men Türkmenistan'da hiç Türkmenistan içinde bile olanında ben saylawa baran adam değilmen. Hala
Türkmenistan'ın daşından gurgun. Eğer men Türkmenistan'ın daşında meni şu makar saylardan şey edip geçiren olsalar kim misin menin üçün nemeler ya edendiler odan belli değil hali. Inni sen absur Doğru. saylawyň aňyrda nähili edilenni aýdýanda inni teret konstitusiýaga görä prezident konstitusiýanyň şertine görä işe yaramajak wagty ýa ölen wagty wezipeden aýrylyp bilýär. Bolmasa aýrylyp bilenok. Inni bolly. Prezident işe yaramady. Ya öllü bir zat bollu diýilende prezident saýlaw geçiriljek bolanna konstitusiýaga görä 3 ay şol proses saýlawlaryň yglan edilmegi, saýlaw kampaniýasynyň başlamagy zat şolaryň hemmesi 3 ay bolmaly. Aslında 3 ay bolmaly. Ýöne saýlawa gatnaşanlar üçün iň azyndan 60 gün şolara agitasiýa saýlaw işlerini edip taýýarlyk görýärli, şolara 60 gün möhlet bermeli şolara. Bular näme etdi? Bulan häzir şu wagtky 12-nji martda Türkmenistana geçirildi diýilen prezidentlik saýlawy 18 gün. 18 gün berildi. 60 gün nerede, 18 gün nerede? Bular näme howlukka, näme üçin howlukka? Bular näme üçin göz görteli bular ýalaky gödük ýalňyş edýär. Konstitusiýany aýlygan çağdaýda gödük görnüşde bozýar. Inni o depeden ýokardakylar şunu edip durka. Oho, ol aşakdaky, owadaky, arçynlykdakylar sen ýerine, men ýerime, ol öten geçenden ýerine ses vermegi zat etmek olara hiç adam däl. Ya Olar hiç adam däl. bir zat yadıma düştü. Doğru aýtdyň sen. Yine bir zat belläli de şu edil şu Osan aslan demesen. Şol edil bugünkü saýlawdan birazjyk taşar çıkmak çıkmaly bolýar-da. Bu mysal üçin. Şonu ýazyp döwründe ýadyňa düşýän ýazyp aýtda soň bir näme bolanda şol öten geçeleriň adyny pensiya ýazyp alyp bir näçe ýyllap, 2 ýyllap, 3 ýyllap şu pensiya ýazyp aldylar, ölen şonuň üstü açyldy. Şonu biz şol döwürlerde şu azatlykda aýdyp ýürenimizde şol Niýazypyň nämesinde hatda azatlygyň özem bir küçük gezek dile getirdi. Şol döwürler Niýazyp uğruna barmady. Birden-bire ýa-ni şol bujurluklar ýa-ni şu ölen raýatlaryň aradan çıkarlaryň adyna pul ýazyp alan raýsawezler boldy. Ýani şu meselem adam ölenden soň şu hökman suratda şonuň şu ölenden soň üçüne çelini galan nämesi bulaýdan bulaýa geçýän bolsa şonuň şu bir aýky pensiýasy berilýärdi. Eger bir aý dolmasyna bir näçe gün 15 günden köp bolsa şonuň pensiýasy berilene kesilýärdi. Emma şonu bir ýyllap alan hökümet sisteminde adamlar bardy, ýolbaşçylar. Ahyr şu zatlaryň üstü açyldy. Iň soňunda näme etdi? Ozalky zalim paraz şu ahyr soňunda öz nämesine gelenleri çok üstüne açdydan şolaryň barsyny vilayetlarda, şol etraplarda şolaryň hemmesi bardy. Ählisi barada jenaýat işini gozgap, olary içeri aldy ýöne şol momentde de käbir ýaşullaryň pensiýalaryny kesdiler şo bahana bilen. Heme pensiýa alyp ýörüp ýaşap pensiýa alyp ýörenlerin köpüsi öz pensiýasyndan kesildi. Ýarpy. Köpüsen bolsa şol kesilen pensiýasy sebäpli öz pensiýasynyň kesilmesi sebäpli fakirler näme etjeni bilmän, derdini kime ýetirjeni bilmän, ýürek agyry bolup, ýüreklerinden tutup pürüstüp berip öli giderlerem boldy. Ene hökümetiň edýän işi şu. Ene men şu häzir şunu aýtjak boldum da. Öten geçen diýdiň birden ýadyma şo düşdi. Arslan inşallah daň arasyna giren soň şaltarak söz bersek gowda Arslan. Istilýärmi? Aýdy. Ýene diýjekdim,
şu anda aytdylar, 18 günde çarptık bile yetecek bolýar. Saýlaw ne pikirimçe gorkdum kady. Çayın içinde Nämeden gorkdy? Nämeden gorkdy? Nämeden gorkup 18 günne şolar saýlaw etdiler. Şu Taşarlık tapıladan orkandır. komşu kapyny kakwatyr bir bark geleýin az näme çegaz aşçy Näme kalmaýan. gıýgyrýan diýenler. Yo bilmesem Taşarlık tapıladan. Senin hep yanır vay. Komşulu. Taşarlık tapıladan gorkdum kady. Ne pikirimçe. 18 günde direkt çarptım geçirmeli. Profesör bardyra doğru. Ya gorkun bolmaly. Men aýdaýynmy şoň hakyky sebäbini? Aha. Aslan aýdaýynmy? Ay bolýardy. Näme üçin Haramda Berdimuhammedow göz görteli? Bütün dünýäň öňünde. Gödök ýagdaýda konstitusiýany tepeläp, bozup 18 günne yalanjykdan bir saýlaw geçirip oğluny tagta oturtmak isledi. Näme üçin? Gazagystanyňky gozgolanmy? Ýok. Putiniň Ukraina hüjüm etjegmi? Ýok. Hiç bir zat däl. Ýekece sebäp bar. O sebäbim ýegenden arasynda dawa jenjel başlady. Bular haram ip metirgediler. Türkmenistany tozdurdular, metirgediler. Milyardlarça, yüzlerce milyardlar florlar metirgenden soň bular öz arasynda tag turuny, häkimet turuny çekeleşige başladylar. Şol çekeleşige ýazmaga başlady şu ýagdaýlar. Şeýle bolan soň Haramda Berdimuhammedowa aýal maşgalalar buyruk berdi. Derrow şu Serdar Süplügi öz ýerine otur. Bolmasa gaty erbet uruşaýady. Şu haram tohumyň arasynda häkimet urunyna erbet uruşturýar diýip. Şey diýilenden soň aýallaryň buyrugyny alandan soň Haramda Hudaýdan gorkmayan Haramda, konstitusiýadan çekinmeýän Haramda şol aýallaryň sözünden çekinip şondan gorkup 18 günne saýlaw geçirip inha oğluny tagta çykarýar. Şoň üçin. Ýöne Serdar tagta çykandan soň inni prezident bolandan soň Serdaryň baş düşmanlary kim ýegenler? Ýene öz tohum öz özüni iýe. Bulan Türkmenistanyna nähek takan, nähek dökün ganlary, nähek dökün göz ýaşlary, bulary tutýar, vurýar şolary. Şoň üçin nähili Göktepe galasynda general Skoblev Türkmeni gıran bolsa elgenç ýagdaýda. Şo gırgınçylygy sebäpli şeýle elgenç gırgınçylyk eden üçin ölenni öz etini iýip ölen bolsa şu ýegenler şu Türkmen halkyna eden gırgınçylyklar sebäpli bir-birini eýip ölýärler. Başka düşmana gerek yok. İçten daştan başka düşmana gerek yok. Şular bir-birini eýip ölýärler. We şolong soňy ahyry şeýdik gelýär eredin. Ol murikti, yurikti, zurikti, nämedi, olong hemmesi boş. Olar oýunjak. Olar peşmek. Şemal tarapdan öňüňde şo tarapa gidýär. Olar öz syýasy güntöçüligini hödürler. Olardan şu wagt geçenni hiç tat bolmady, mundan soň bolmaz. Ondan yine bir zat bar doğru. Serdar da ortada geçirdiler. O yegerler onu kayırma bilýändir, öldürýärler. Şundan görüşen bolsalar. Ýok. Atas prezident bolsa Serdar we Ýok, gaçyrdy da häzir şol çakmaşykdan gaçyrdy häzir Serdar. Näme üçin? Serdar şo neme häkimete tagta çykyp oturandan soň öz pozisiýasyny güýçlendirmek üçin. Bilýän?
Eger Yok. şo tagta çykyp öz syýasy pozisiýasyny güýçlendirmese Serdar Aliýa dolar. Häzirni Serdar öz kürsüsünden prezidentlik ornundan peýdalanyp şo düşmanlaryny täsirsiz ýagdaýa getirjek bolýar. Ýöne getirebilmeýär. Serdarda ukuyp ýok. Edil atakesi oğlu halalleşýaly, atasynda bolmaýan ukuyp oğluna da ýok. Nesil liderler bu zatlar? Satançy oğlunyň gahrman bolanyny intek hiç bir döwürde adamlaryň taryhy şaýat bolmady. Şonu o häzir geçen ýagdaýynda da yegerler şonu aýryp biler bu kadýany. Bilmeýär. Aýryp Edil bilmeýär. olur ýa-da o taýda gaty bulaşyp orta asyrdan hem ýydagalak bir topor sokuşluklar bar ol işin içinde. Oly oňa gowy düşünjek bolsaň, Türkmeniň ilki durmuş opşyna guruluşyndan bäri geçen bütün taryhy ýoluny, bütün edim gylymyny, yrmyny, zadyny, hemme zadyny ortaga goýup, şonu gowy analiz edip ondan düşünse bolýar. Bolmasa ýöne şeýle seredeniň bilen, şeýle göreniň bilen bolanok, düşünüp bolanok, aňsa. Maşgalar öz içindäki problema haramdagy 18 günni Serdary tagta oturtmaga mejbur etdi. Ýöne mundan soň çaknaşyp durarmy durmaz. Aýdyşyň dogry. Olar aljak bolarlar, belki alarlar, bilenmok näil bolar. Ýöne neme başlady? Çaknaşyp tag tuğruna çaknaşyp başlady ýegenden arasynda. Şoňaldy bolan ýagdaýlary köp okudum da. Şoň näçe aljak alyp bolsun zaten. Arslancan. Oňa kelle ýok. 104 milyarlyk haram pul adam bolmayan adamy metrige diýär. Adam bolan adamda aňta ýöne halal ýoldan kyn olar ýalyk. Ýöne haram 100 milyar haram pulun üstünde oturan şonu götürünü bilen ok. Onun pikir edýär. Men häkimetde bolsam, häkimeti ele geçirsem, sebäbi olan arasynda paýlaşylana, sektor pudok paýlaşylan şeýlämi? Biznesler paýlaşylan olan arasynda. Men niye prezident bolsam diye. Häzirki gazanýanymyň näçesini gazanyp bilýän, şol hasap pulun uğruna olar neme diýär. Pul üçin şol adamlaryň etmejek zady ýok. Birinin kastına çıkarıyor. Gurrunsa çykdy ýa olar, çykdy ýöne. Öňünden häzir Serdary gaçyrýan ýalet dol ýöne. Ony Serdary özüne goýmaýarlar, görersiň. Ay, arasında näme bolsa. Nämeseler özleri. Ýöne halk taýýarlykly bolmaly. Öňde barjylar taýýarlykly bolmaly. Halky taýýarlamaly. Öňde barjylar hem bilelikde guramaçylykly taýýar bolmaly. Dogam edýär. Döwlet ogly ölse ýene özü bolýar, kanuny görä diýär. Kaýsy kanuny görä? Türkmeni bular özara gurulňlar. Rahatlik Bijayev, men islejek siz bilen haçan başlamaly bolsa, men taýyn ýöne men hiç ýerine okumadym diňe 9 klasy gutardym, men siziň bilen. Ömrüň uzak bolsun. Ýerdäki mesele klas orta mektebi 12 ýyllyk, 10 ýyllyk, 9 ýyllyk universitet, uçilişe, institut, tehnikum, bakalavr, kandidatura, doktorantura, akademiya meselesi de bärdäki mesele. Bärdäki mesele kelle we ýürek. Kelle we ýürek. Sen halalmy? Sen hakikatyň ýolundamy? Hakikat üçin ilgüne peýdaly pikir edip, şonu iş ýüzüne geçirip bilýänmi? Başyň üstünde ýeriň bar. Gel gardaşym, hoş geldin. Kelam. Ýigit şolara bakna bolmaly di.
başga mysal getir. Bilmen maňa agyr gelýär şol mysal getirmäň diýe. Türkmenigit kelam bolýa sen aýdanda şol serdaryň faýlananyna sen kanagatlymy? Onsoň näme üçin olar edesi gelenini edip halky oýnap edýärler-de näme bize gönü hakykaty aýtmak yalanmy ýa diýe. Ýigit men her döwletiň her efirine çağırış saýdyna tagadyna ýetmänkä tankydy yorumlarymy okasoň kime garşy bolanmy bolýar. Bu öz araňyzdaky mesele. Ýalanyň soňy puç salam aleikum döwlet Rozabay arslan agalar watandaşlar döwlet sen diýäniň döwlet içinde döwlet bolmazmy diýe. Näme döwletiň içinde döwlet bolýar? Aýt şonu. Meselem, siziň resmi taýdan 2014 gurama bar. 2014-nji ýylda gurulan guramamyz bar. Diýen halk goşulsa ýygynaky howsarlaryna azar bermezlermi? Yine korku da. Korku. Ha? Şu korku meselesini ayrıp bilseler öz beyinden, özleri halk. Awo. Ine, seret ýalanyň soňy puç. Sen resmi bir guramada, resmi bir wezipede, resmi bir işte işleyen. Sen işiňem Türkmenistany we halkyny diktatorlyk rejiminden halas etmek. Sen şu görüşüň, sen demokratiýa, sen kanuny hak hukugyna göre sen hereket edýän. Sen haýsam bu terrorçylyk guramaň agdasy däl. Bir kanun guramaň zadyň agdasy däl sen. Sen resmi ýagdaýda. Hawa sen dokuslarlaryna kim azar bersin? Azar berse çykýan halkara guramalara. Sen resmi gaýtam gowy azar berseler sen üçin gowy. Sen inaş olan jenaýatynyň bir kanunçylygynyň subutnamasy diýip halkara guramalaryň öňüne pataladyp goýýan, olaram resmi görüşmelerde göni öňüne goýýarlar duşukda. Meňem maşgalama bir salam azar berdiler. Ýadyňyza düşýän bolsa aýdanlar. Ölüm haýwatynyň zadyny aýdyp. Soň halkara guramalara ara girdiň näme boldy? Çolar ýaly. Ýöne hiç degilmeýänler bu absurdy käbir, absurdy işlere, zatlara hiç ili. Sebäbi olar oýnatky. Resmi işleýän adama onda desen halkara derejede görüşe goşulanda ona hiç kim degdirip bilmeýär. Bileleşiň, agdy berliň, guramaň rolu näme, ähmiýeti näme? Ähmiýeti şo ýerde ýatyr. Wajipligi şo ýerde ýatyr. Biz onlarça, yüzlerce, milyonlarça bolsak näme dip bize azar bersin? He? Ýalanyň soňy puç. Sen gorkuýny çapdanaşy ulurdyň. Hasan? Şu üýdäki habar bermenlerimi diýip, şu habar beren oklar goşulmaň. Hala oturan oklarmy, törek goýan oklarmy, pulsuz goýan oklarmy? Ona ondan näme gerekli? Jonaýsan? Şu adet seni tutýlar, ondan näme garaşmak? Goşulýan atyň için ýudum görkem men goşuly bermeli, men atmam bilen çykýan. Esafi adam gerek at familya bize adam köprek bolma gerek. Itten hareket gerek. At familya ikinci rolda. Hareket. Fakat etmeli, bitirmeli boldu. Başka içinemeler. Şatlyk nury. Hareket ýurduň içinde bolmasa. Türkmenistana informasiýa baranok. Nerden bilýär? Yalan. Sen bula aýdýanlaryň dogry däl. İçinden agitatorlary köpeltmeli. Yeterlik derejede adamlar bar. Ýurduň içinde bolýan bu aýdylýan zatlary hemme bilýär, ýöne herekete ädim etmäni gorkýarlar. Ýok, gorkýanlaram bar. Ýöne sehetligine garaşýanlaram bar. Hemmesi gorkanok. Ýöne häzir hiç taýýar dälken. Sen suwa düşjekdi ýa. Tozap ýatan çöllü çuw ýalanaç bolup baryp deme çäge bökýän.
çäge bökermiň suwuň ýerine çäge. Şolar ýalaky. Wagty gelende hereket etjek, iş etjek, iş bitirjek adamlar ba. Ýöne şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Şunu hemişe ýadyňyzdan çykarýaňyz. Bir tarapdan aýdýaňyz şu kemçiligi. Soňam şu kemçiligi özüňiz ýadyňyzdan çykarýaňyz. Türkmenistanyň başarnykly ilatynyň, başarjan watandaşlarynyň 100'den 60 bilen 70 göterüminiň arasy daşary ýurtlarda. Ýurdun içinde diktatorlygyň işine ýaraýjak adamlardan daşaryn bir ýurdun ykbalyny üýtgetjek, bir syýasy hereketde täsirli rol alabiljek, guramaçylygy ýola goýabiljek adam o güýçde ýok. O daşary ýurtda bar şoň üçin. Şoň üçin öňürti biz daşary ýurtlarda guramaçylygy ýola goýmaly. Artdan näçe gerek aýtdy, telim gerek. Ine efiriň dowamynda ýene aýtdyk. Bütün revolýusiýalar, bütün taryhy öwrümler daşary ýurtlarda taýýarlanyp, soň ýurdun içine geldi. Dogry mu Arslan? Doğru. Aýtdysan ýene aýdyp berýän adam näse para aýtdy. Ýok, şonu diýenler bar. Häzir 3 dagada gelýär. Şoň üçin tetbirleri nemedeli? Çalçykdan geçeli. Bolýar. Kelam dogry aýdýan döwlet hakuky üçin görüşmeli. Arazoglan Türkmen beýle saýlawa ses berýäne dursun osurgum köp diýe. Aslında şoň sesini ýazdyryp bermeli şolara. Ana ses diýende şolary ýaly sese münasip sezdi. Mer men ýen dowumly millet çeçenler ruslary 94-nji 96-njy ýylda näetdiler. Inni welen Ramazan Kadyrow gelli düýünden başga bolly çeçenler her an her şey bolup biler, Allah beýikdir diýe. Ama aýdylar çeçenden hem mutkisin. Men hem şu taýda nemedim, habarçy bolup boldum ýöne. Men aýda oturjak gel, hä diýip geçjek, göne sen aýtjak bolsaň aýdaý. Bu kumat niden şu teröristler, Awganistan'da net şolun bar. Awganistan'da urşan teröristleri Çeçene durdular. O taýda Çeçenler hemen bir gol çektirip uruş aýra uruş gerek galat. 3 ýyldan soň täzeden Dagystanda uruş başladylar. Olaram şu teröristler nide bejer galdylar. Türkiýede soň şondaýna şu ýakyn Gürcistan diýen şu taýda diliçen ýokdy. O wagtdan geçen teröristler zulmy. Soň Siriýa geçdiler, soň Libiýa, Azerbaýjana geçdiler. Satın alma terörist olar pulny isleýär. Ýöne Russiýaga geçip bolanok. Olaňa neden taýtlar bilen ikisiniň ýerine ýuwarýaldy. Agarsına serede otursaň, hersiniň öz bäxti üçin edilen haslar. Halkyň bäxti isleýärde ýokarda turýan baýlagyň bäxti üçin edilen haslar. Birden bir gün adamlar bolsa, kıynaşky ýer şu taý. Yok. Bol. Minnettar Aslanjan Tajol. Merwi diýmek isleýän zadym ruslara bolan duşmanlygyny unutturjak derejede üýtgäp bilermi? Bir dowumly bir millet düýünden başga ýana öwrülip bilýän bolsa, bizde de her zat bolup biler. Hemme zat Allahyň elinde diýe. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun, dogry aýdýan. Şat Nurif, dogrymy ýalanmy bilenmek, şunuň ýaly informasiýa ýaýrapdyr. Germaniýada Ukrainadan barýan boskun aýal gyýlary ağlap ýitirim bolup gidýärmiş. Seretap bolun hiç kime ananma. Germaniýadamy? Ýalňyş ýanylama şatlyk. Sen ýalňyş meýan bolsam, sen eger gaty giç sagat wagt giç bolan bir ýerde bolsa, sen nemäň kellen garşdy diýen. Germaniýa diýilen döwletde, Germaniýa Federativ Respublikasynda sen bu diýen zadyň bolmagy mümkin däl. Bilýän? Sen näçe absurdan bolsa, meselem,
haramda çağa doğurupdyr diýip bilersiň. Meselem näçe absurdam bolsa, serdaram çağa doğurupdyr diýip bilersiň. Absurdam bolsa, ýöne Germaniýada Ukrainadan barýan bosgun aýalgylary allap ýitirmek mümkin. Mümkin. Germaniýanyň serhedinden geçýän her bir Ukrainadan gelen watandaşa aýratyn ähmiýet berilýär. Biz syýasy bosgun bolup gaty köpçürkendik. Hakly bolsagam syýasy status hakymyz bolsa da gaty köpçürkendik. Ýöne häzir gelýänden arasynda dakylsyz adamlary gaty gowy garşylap, gaty gowy derejede gyzyklanyp şolara ýürüýti, muallimlary döwlet işgärlerine ýanyna berip Ukrain ortsça bilýänleri zatlary ýürüýti tapyp ýaman ýokary derejede guramaçylykly ýagdaýda şolaryň hemmesini öýlere yerleşdirdiler. Edil telim ýyllanýary ýaşap beren ýaly edip hemme zadyny açar bilen açyk girýär öýde hemme zady taýýar. Täze zatlar ulan däl. Şolar ýalak edip olara eýçip duran döwlete sen bular ýalak aýdýan zadyň bilenmok näme sen bolýar informasiýa ýaýrapdyr. Ya, haramzadalaram bu topardat ýaýratyp berler. Her ýaýradylan zat gaýtalanmaly bilen zat ýokdur. Ýalany ýaýratmaly bilen zat ýokdur. Bayramoglu Rozbay häzir bol kredit çekmese şükür et bolardan niye? Oňam bir çäre tapylar. Türkmeniyet hakyky Rozbaýa gaty dogry sagol agam düşündireniňe diýe. Kelam Türkmenistanda bir uly aktyor, artist bar, özü rejissyor, özü sagyň düzýä, özü baş rolly oýnaýan, özüni Hollywood'un ýyldyzyna munasyp saýlap bilýän adam. Dikta artist Zibezza ýyldız diýe. Ýalanyň soňy puç, döwlet aga serdar eýýän halkyň içinde kän wagt gezýär. Hatda bir näçe adama da kömek edýär. Men serdaryň arkasyna aljak bolanmak, bir hakykat bar. Sen nähili gowy bol, arkaňdan puçak uran kän bolar. Ine görürsiýe. Serdaryň ýumorlanjak hiç bir tarapy ýok. Şoň üçin aýplaşma. Türkmeniyet ne diýip bolsa ýaşular watandaşlar bilen başlar edilözi diye. Türkmeniyet özüme 20 adamna alırmayan herimizem biraz bolanda da şey dilse onunla ir diktaturany aýrar bolmasa yine bir giden wagt geçer diye. Geçmez netip bolsa ondan arkaýyn bol. Kelam häli bul yegenler serdar bilen gaty uzak garynlaş bolýar. Aga ini dawa girip nesil şalyga Sultan Süleyman türkü şanyň oğulları bir-birini öldürdüler kürsüň üstünde diye. Taw turuna diye bularam şolara ýalaky gyrlyşyk edýärler diye. Süleyman adam öldürdü. Gellik 3 sagada efirde. Şoň üçin bugünkü ýaýlymyzy jemläliň Stop diktator deyip hashtag edip biz Türkmenistanyň häzirki yalan saýlagy, kanuny, kanunçulukly hereketlerini bütün dünýäye ýaýradýar. Sosial ulgamlarda. Sizem şu aýdylýan zatlardan özüňize belli edip alyp dürli dillerde, sosial ulgamlarda paýlap bilersiňiz. Bizim paýlaýanlarymyzdan paýlaşyp bilersiňiz. Tapawdy ýok. Haýsy özüňiz üçin ansat bolsa, ýeňil bolsa şonu edin. Hakikaty näçe köp gün tertibine getirseňiz, agzasaňyz, gaýtalasaňyz üns çekkä Türkmenistanyň meselelerini
bütün dünýäde iň köp gürleşilýän temalaryň arasyna goşup bilsek, birинji ädim, birинji üstünlük şol. Ondan soň demokratik döwletleriň üçüncü diktatorluk bilen bolan gatnaşyklaryny kestirmek. Şoňa sanksiýa gurnatmak. Hakyky sanksiýa ol samsajaklaň aýdyş ýaly neme zatlar däl. Olar sanksiýa da däl olan aýdýan zat. Çoň üçin hakyky görnüşde göreşmeli. Biz görüşümizde, protestlerimizde, ýazgarmalarymyzda ekranyň öňünden has köp ekranyň arkasynda hem yüzbe-yüz duşuşuklar hem resmi ýazyşmalar hel-hili görnüşde güýçli deplerine dowam etdirýär. Sizem görüşe goşulyň, gollaň, gatnaşyň, sogamyndan sizem haýyrlanyň, peýdalanyň şoly işin. Jemleýici söz Rozaway soň Arsana berýän. Açtım sesini. Diýmek, bugünkü gepleşimizde birazajyk halka elbette bir täsir edip biler ýaly bir düşündürdük diýip umyd edip bilen, ama her näçe gynansak da halkymız häzirlikçe käbir zatlarda ýazylýan tesirlerden mysal alsam, käbir zatlarda häle düşünşmezlik ýaly bir pikirler var öz kellelerinde. Elbette bularym nesip bolsa dogry ýola, dogry zatlara göz ýetirerler. Ýöne Türkmenistanda bolup duran bar bir düzgünçülükler, kanuny bozmalar, absurdlar, ogurluklar, paraxorluklar, şeýle zatlaryň baryny diňe bir adama baglap durmaly däl. Şolar ýazadyň içerisinde veya şolar ýazady bolup duran gören ýagdaýymyzda veya şolar ýaly bir düzgünçülükler amala aşyrylyp duran ýagdaýynda Türkmenistanyň her bir raýaty, her bir watandaşy özüniň raýatlyk borjyny veya vatandaşlyk borjyny özü berjäy etmeli. Ýani näme etmeli? Şo zatlara hökman suratda garşy çykmaly. Hiç haçan gorkmaly däl. Gorku prosesini kelläňden aýyrmaly. Gorku agressifi adamy her zaman, ýani her wagt diýen ýaly çökkünlük ýagdaýa getirýär. Gorksaň gorkup duraýmaly bolýan. Diňe şol ýorgan aşandan kelläň çykarman. Ay men şu taýdan birine bir kelime söz aýdyn da ol gelip meniň üçin eder, ol özüni risk atsyn. Men bu taýda sagaman galyn diýen düzgün bir ýok, olar ýaly düzgün birinciden. Ikinciden her bir raýat, her bir vatandaş her ýerde nirde bolsa hem öz hukugyny, öz hakyny talap edip bilmegi başarmaly. Ine şeýle ýagdaýda şu işler başaryp bilen islendik bir raýat, şu işi başaryp bilen ýagdaýynda diňe öz üçin däl, onu geljekde soň ol öz ýanyndakylar üçin, özüniň garyndaşlary üçin, özüniň geljegi üçin bile da oňat we has yerlikli bir işler hem meselem yerlikli diýerken ýani şu bir özüne kolay gelip biläjek, ýani umum halka we öz iline täsir edip biläjek gowy işler hem edip biler diýip men pikir edýän döwlet. Ol Rozaway. Arslan jemlek goýar. Arslan. Jemleýici söz sende. Soňra her sapar gaýtdan siýasatçylyk ylykdyny, hukuklary öwrenýär, konstitusiýany öwrenýär, şo konstitusiýany gorajak bolýar, şonu goramasak hiç kim özüne başga adam goramaz. Görüşde öwrenýär. Görüşäň ýa-da ýa-da şu gorama goldugy beredýär, ýetýär. Çıkarılgan kaybetmeler tıkıyıp bu Uroma'yı koldarin. Uroma gollu gerekken. Bağışla sözünü öleyen Arslan. Uroma gollu gerekken. Biz Uroma gerekli gollu zady, hemme zady allyk ýoly goýduk edip dur. Bizim ýekeje haýyşymyz bar. Ýekeje haýyşymyz. Olam şu. İnternetde şunça köp wagt geçirýär. İnternetde şunça köp çykdaýjy diýär.
internetde gyzyllan gymmatly wagtyňyzy öldürýäňiz bolgusa zatlar üçin. İnternette köp wagt geçirip internet aktivistligi, virtual aktivistlik edýän internette köp wagt geçirýän watandaşlardan haýyş edýär. Näme diýär? Her gün ikije munduňyzy gaýrat edip il gün bähbetli işe aýryň diýär. Ýene serediň TikTok'a. 10 000 satanyň arasyna serediň, her zat ediň. Ol siziň öz biljek işiňiz. Her oyun öz aýygyna nasylýar. Günäňiz öz boýnuňyza. Ýöne bir Allah rızası üçin ikije munduňyzy aýyryň bir ay boýunça. Ikije munduňyzy aýryp Türkmenistanyň bir kanunlukları, hakikatlary, jenayatlary paýlaşyň, ýaýradyň. Türkmenistanyň meselesini, geljek nesillerimiziň aladasyny şeýdip dünýäde iň köp gepleşilýän meselelerin arasyna sokalyň sosial mediada, internet äleminde. Ondan soň görürsiňiz siz efekti. Biz etmeli işimizi edip ýörüs. Gurama hiç geli neme gerek gel, gollu gerek gel. Ne doğru düşünme. Biz pul sorayan zat edýän adamlar däl. Biz diňe il gün bähbetli işlere öz raýatlyk borjuňyzy, adamçylyk borjuňyzy ýerine ýetirin. Geljek nesilleriniz üçin haýyş edýär. Siz häzirki korrupsiýa konstitusiýasyndan düzgünden peýdalanyp gowy ýaşaýan bolup bilersiňiz. Ya daşary ýurtda hiç sada goşulmanym gowy ýaşaýan bolup bilersiňiz. Ýöne haramzadalar häkimetde oturmaga dowam etse, ýyruw iş şoň zyany size de degýä, şol ot siziň hem öýüňizi ýakýa, şuna meýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin öňünden gaçyň. Öňünden betbalçylygyň öňünden gaçyň. Öňünden taýynlykly boluň. Görüşe goşant boşuň diýär. Arslan başla. Doğru ekan. Ram doğrusu golda diýende pul kömeklerde ne bileyim aýtjan zatdan ýaýrat berseler maglumat taraptar bolsa soruma menem gol beýanlar. Halk köpçüligini ruhlandyrsynlar. Ana şonun Diskussiýalara gatnaşdynlar. Şu arada aýtdym golda. Näçe taraptarlar köp bolsa şonça çalyp ýitgedir. Ýurdam ýaşaýşymyzam gowlandyrar. Maýlygymyz kana ýokdur. Hemme gowlandyr. Sonra owa görüşde bolan gereketdi. Minnettar. Aslında bir rahat bolsun. Näder ýene işe. Allah kuwat bersin sana. Köp sag bol. İşin arasynda geldiň. Awa. Öz haýatlyk borjuňy, adamçylyk borjuňy ýerine ýetirdiň. Köp sag bol. Her bir sowab müňläp gaýtarylsyny toýlaňda Allahjan. Aslında arkadaşlar. Olayam sağ ol Rodwaya. Hem de tomaşçılara da minnettar. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar. Sağ olun. Hem de tomaşçılara. Böyle sağ olun. Minnettar Aslanjan. Allah kuwat bersin, tamam işle. Edip bolsa hemme adymy taýýar bolanda sen hem gelersiň biziň aramyzda oturursyň, işlersiň. Edip bolsa ýalanyň soňy edip bolsa ýalanyň soňy puç Sawol döwletagy Rodwaýa Arslanlyň bolsa da ýazylan sorawlara jogap berýän bir hakykat bar, hakykatyň dosy ýok, hakykatlara şaýat bolsaň gerek bolsa ýitirýärler, adalet ýok diýe. Şonu etdirmejek bolar, etdirmez, netip bolsa ýalanyň soňy puç. Sagja bol. Biz şoň üçin görüşýäs. Ahlasa murat, ahlas bilen ağlasaň, sokur gözden ýaş çykar diýe. Şoň üçin hemme zat reklama diýip oturup, PR edip oturup, nemetmäge gerek ýok. İş edilýär, arkaýyn bolun, ruhuňyz belent bolsun. Türkmenistanyň watandaşlary, ýyleşler ruhuňyz belent bolsun.
Diňe Türkmenistanyň ruhy belent bolsunmy ýok. Türkmen tekrada Awganistanyna we beýleki ýurtlarda Özbegistanyna, Hytaýda, Russiýa Federasiýasyna, Türkiýede, Ýewropa döwletlerindäki türkmenler ruhumyz belent bolsun. Türkmenistanyň Halk Respublikasy döredilen wagty halkyň hökümeti, Türkmen halk hereketiniň hökümeti bolan wagty siziň hemmäňiziň ornuňyz bar. Hiç biriňiziň geljek gaýgyňyz bolmaz. Gulçulukdan ömür waqy halat edilirsiňiz. Hiç kimiň öňünde egilmersiňiz. Hiç kimen sizi egildirip bilmez. Şoňa biz kepillik berýär. Tesvirçiler, kommentariýaçylar, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Kommentariýalaryňyz bilen güni ýaýlymyzy alyp baranyňyz üçin. Tomoşaçylar, gözüňiziň nury öçmesin. Şunça sagatlap, 3 sagatlap irmen arman iyiliň bähwidi üçin, çağalaňyzyň geljegi üçin kelle döwüp şul özara pikir alşyga ýaýlyma, güni ýaýlyma tomoşa etdiňiz. Siziň hem toýuňyzdan aýtdym. Gözüňiziň nury öçmesin. Elleňize güller bitsin. Diňe gözüňizden hemme tutuş bedeniňiz bilen hakykatyň halallygyň tarapyndan bizi gollaýanyňyzy, biziň bilen bile gaýwany bolsa da bilelikde görüşüň içinde orun yer alýanyňyzy bilýär. Hemmeňiziň toýuňyza gaýtyn. Sag bolun, taňary ýalkasyn. Minnettar. Hemmesiniň gaýtargysy nesip bolsa, ata watanyna toý saçakly gatnaşyp ýörkäk hemmesini gaýtaryp berer. Allah ýol berse. Köp sag bolun. Ýalanyň soňy puç, Allah'ım tutuş Muhammed ümmetini içinde Türkmen halkyny goru diýe sagajy bol amin. Ýalan soň biz esasy birek düşünmeli, gardaş gany dökülmesin diýe, hiç kimiň gany dökülmesin, hiç bir adamyň gany dökülmesin. Diňe gardaş däl, şoň üçin bir dogan biler diýe, biram dogran diýe, şoň üçin ol gardaş diýilýär. Ol gaty mukaddes bolýar, edil dogran ýaly bolýar, edil ene ýaly bolýar. Şoň üçin biziň hemmämiz dogan, hemmämiz gardaş. Bir dogan biler, biram dogran diýe. Biri-birimiziň gadryny bilelim, biri-birimizi gollalyň. Agdy birlikde, gyýska wagtda şu 3-nji diktatorlygyň bütün planyny, hemme etjek bolýan işlerini puj edip, maskara edip, Türkmenistanyň başyndan kogalyň şular. Kökü bilen sogurup atalyň. Mundan soň hiç bir ogru kezzap ýürek edip, men şu Türkmen halkyny ağlar, Türkmen döwletini talar niýen bir niýet oýundan küýünden geçmedi ýaly derejä getirilen. Ne diýip bolsun? Köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Gaty uzaga çekdi efir, ýöne wajyp, temede wajyp günne hemme kişi içini ýüregini dökmeli. Şoň üçin şu tarihi fursatlar baştan geçirýän döwrümizde bizi gollap, biziň bilen bile bolanyňyz üçin tomoşaçylar, tesvirçiler, kommentariýaçylar we mundan soň göni ýaýlymda tomoşa edip bilmän, mundan soň tomoşa etjek illeşlemede köp sag bolsun aýdýar, gollaýanyňyz üçin. Biz siziň bilen güýçli, biz siziň bilen güýç, biz siziň bilen ýeňiş gazanýar. Şoň üçin agdy birlik, agdy birlik, agdy birlik. Gijaňyz rahat bolsun, sag bolun, ýene kefirler içinde. Roza ayakka, taňary ýalkanyň sagajy bol, toýuňda gaýtsyn, köp sag bol. Sag ol, taňry ýalkasyn. Sizlere de sagamal olun.